Geçen şeylerde kardeşler, Halmra da salam, hoş geldiniz. Olmaya da Salam, salam, söhbetler. Salam, hormatly yurtdoşlar. Bizim ikimiz uzaktan beri ekrana çıkanda benim sonkur 4 kaş ünler biraz soğuklaptırmı, kesellaptırmı özüm olduğumak. Yani onda da bu ikimizin söhbetleşik günümüz. Halmra da yüzünüzden hem yağdavulunuz görünüyor. Çok şeyler. İyiliktir dayanma. Ay yo, biz entek daha yok, yurda varmalı hokman. Yapma. Yurda var yanacak kovuşamak yok. Yok yok. Olan Moğolların Okan Doğası bir de yokana Okan versinler. Ananı ne? Halmra da. Aslan. Bugün ne? Uğurlanyan milyarlar hakkında birazcık bildiğimizden gurrun edelim. Türkmenistan'ın içinde uğurlanyan milyarlar var. Biz görücülerimize hoş geldiniz deyip başlayas. Halbuki da adeta Volşiyalık Bunyanı hoş görürlük bir neme yok. Bu zatlar gataylan saatler da yani şu kurulun edecek nememiz yurt derecesinde uğurlanıp durulan yurdun baylıkları, halkın baylıkları, halkın elinden alınan milyarlar değilse kasko olur bunu. Ama geçen sefer Halmurat Ağa bilen başlayan neme Sapar Ağa bilen Abdurrahman kardeşimiz gepleşik edipdi iki çek. Ama şu yerde katı aylanç nemenin üstüne açtılar da. Bilen şonun üstüne birazcık nemedik geçeli, durup geçeli bir sebebin üstüne neme getirmesek bolanok. Bir gele kalacak geçti de o da şu yerde kalacak. Yine Türkmenistan'ın halkara hava menzili var Aşkabat'ta tanınan. Bu hava menziline 213 milyar dolar sarf edilip salınıptır da bu aeroport yönü. E, Latvia'nın ya Litvanya'nın yardım çönük Vilnius neme hava Litva. menzili Litva'da Litva payitahtı Vilnius'ta hava menzili kuruluş olarak halkara hava menzili ve onun kuruluşuna olursa 50 milyon dolar ya 50 milyon euro çıkarda sarf ediyorlar. Yani Türkmenistan'ın olsa 214 milyar yani 2,5 milyar dolar sarf ediyorlar. Ne onun nemesin birazcık araştırıp üstünden nemesin geçip gördüm burayı. Katı ikisinin hem kapasitesi yani adam kabul etme nemesi anır veri dengrek bari iken da. Yani esası üç küçük neme yeri var berde. Türkmenistan'daki kurulan şu hava menziline Polimex, Türkiye'nin Polimex kampanyasına ne medya bir yerlerde 213 milyar dolar. O öz yerli bu birinci internetini üstünde siyasi gurrunu üstünde has düplerine barmamız gerekli. Polimex kampanyası arkalı gurulur. Ortada bir Türkmen nemesi yok. Kampanyası ya şirket diyelim kuruluş firması diyelim. Vilnius'ta olsa yerli kuruluş firmasına yatırıyorlar 50 milyon euronu. Ve ikisinin yani adam kabul etme uçma kapasiteleri yani e, ne mi diyorlar Türkmence kapasite diye var edeyim bunu. Kuvvetlılığı bir mengeş aşağı yukarı bir mengeş yapar. Yani halbuki da bu taydın sonra çıkıyor. 213 milyar doları o aeroport salyalar yani o yerden ama adam uçanok. Uçtu da bir asan adam uçar ya böyle ki dünya devletlerinden adam gelip gitme nemesi Türkmenistan için spes yerdeydi da ve benim benim yani ki aeroportunu pulunu budjetten alıyorlar da yani kadinadan yani bunun düplüğünde Selcer bir siyasi beriyen adamları yok. Her kovatta hiç il yerdeydi. Türkmenistan'ın içinde ne meclis var ne böyle ki jurnalist diyenleri var ne yenileri var. Diyecek olyanım gönüden gönü oğurluk ediltir de berde. Ne sapara ana içine göre 2,5 milyar doları Amerikan doları bütün şey
Näme halklaryň bir näseden döwletlerde şolar ýalyk näme bir näseden samolyot halkara howa menzilini gurup bolýar diýär-de şolar ýalyk tipde şolar ýalyk nämede. Neçbörde şo pullar owrlanan pullar ya Türkmenistanyň diňeje Türkmen howa menziline sarp edilen mukdara. Inni bular ýalyk gurulşyklar bir näse sana gurulyp dur häzirki wagtda ýurdun içinde. Bunam ödem döwlet tarapyndan gurulýar ýa-ki döwletiň garamagyna gurulýar da ýaşaýyş çaý bolsun, beýlekiler bolsun. Islenmek bir zat döwlet tarapyndan emes, salynýar häzirki wagtda. Bunam hiç il injileýän ýa soraýan adamlar ýok, gurulşlar ýok. Gurulşlar diýen ýa bu döwlet bolýan bolsa eger şo ýerde gurulşlar bolmaly, mejlisiň iň ýokarky näme mejlisiň bolmaly. O mejlisde bu nämäni agdaýan adam ýok. Onsoň denetleýän ýa-ki gözegçilik üstünden iş alyp barýan nemeler ýok. Ýa prokuraturasy bolsun, süýdi bolsun, ýene-ýeneler bolsun, sud häkimetligi. Sonra edýän adam ýok häzirki wagtda döwlet derejesinde owurlanýan pullary. Ya bu döwlet derejesinde şular ýalyk gurulşy edilýär, ýa-ni gurulýar da deskalar gurulýar. Ýani bu döwlet alyp barýar buny. Näme üçin hususy nemeler alyp baran sektorlar, kampaniýalar. Ona başga da şol döwletler kampaniýalaryny süýlen gurulşyny näme edýärler. Ýani şu ýerde ekranda görýärsiňiz. İnglisçe düşünýänler. Daşary kampaniýalaryny süýlen gurýarlar da Türkmenistanyň içinde gurulşy alyp barýan nemeler. Indi halka ortada da indi halk bar da Halmurad aga. Halkam häzirki indi bulara şu gurulşyklaryň süýlen owurlaýarlar, öýde owurlan nemeler daşary kampaniýalaryny süýlen we şu gurulşygam döwlet edýär diýip döwlet edýän nemesi bilen döwletiň özü owurlaýar şu pullary ýurdun milliardlarça pullaryny. Diňe şolar ýaly gurulşyga gerek bolmajak binalara harç edýärler da. Yani bunu pul owurlamagyň bir metody häzirki wagtda. Ya bolmasa pul aklamagyň bir metody diýeli. Döwlet nemesini derejesinde gurulýan bolsa. Ni ortada da halk bar häzirki wagtda. Türkmen halkam 5 manat gazanmak üçin daşary döwlete 300, 200, 500 $500 gazanmak üçin daşary döwletlerde gulçylyk edýärler, sergezdan bolýarlar. Aýry ýa-ni maşgaralardan uzakda, ýa-ni islenlik bir döwletde pul berilýän bolsa türkmenler şu ýere gidýärler. Ýani öz döwletlerini gazy neft boýunça dünýäde 4-nji ýerde duran Türkmenistanyň ýa näme üçin pul gazanyp bolanok diýilen sonra ortaga atanoklarda we iňe saatsadan Halmurad ýa-ki Türkmenistanda gurulýan gurulşyklaryň näme gurulsa da dowam etse de bank sistemasy ýok Türkmenistanyň. Ýa-ki bank nemesen bunu seljeran okya soranokda bu pullary bu milliardlary sen bir kampaniýaň süýlen owurlaýarlar da daşary kampaniýalaryň süýlen. Ýani ol pullar türkmen nemesiniň içinde geçmeli o pullar. Diyecek bolýan ýurtda bank sistemasy ýok häzirki wagtda. Buny seret neme diýen soraýan halkam ýok Halmurada. Nemen bir zady gurrun berjek arada birisi maňa jaň etdi. Russiýada işleýän eken. Bir zenan maşgala. O 2 ýyldan bäri Russiýada işläp görnýär. Onsoň jaň etip kömek soraýar menden. Soraýan kömegim şeýlere. Gazanan aýlygyny biriniň üstü bilen Türkmenistana uğraýan ki bu daşary döwletli işläp bilen islendik bir adamam öz gazanan pullaryny elleneli uğraýarlar da ol Türkmenistana barýarmy o pul barany ok ýa Türkmenistanda eline berýärler. Ortada duran adamam dol derejede tananok bu halk. Yani pul uğraýar Türkmenistana uğraýan pullaryny bir adam üstü bilen uğraýarlar da. Onsoň bir zenan maşgala $2000 toplan aýlygyny gazançyny bir tanamayan adam üstü bilen Türkmenistana uğraýar. O uğradan adamam oğlanam bunu alýar. Yani kezzap çykýar, ýalançy çykýar. Şo pul baranok Türkmenistana. Onsoň bilen men nomor bir neme ekrandan altyrdym jaň etdim maňa. Şoňa şeýle kömek edip bilýäňizmi? Şu ýagdaýa düşdüm diýip maňa ýa-ki braçyam gaharlandy, bu zatlara kömek etmejek bolsaňyz näçe ekrana çykyp görseňiz diýip Halmurada. Onsoň men buňa aýtdym.
O pulu sen näme üçin şular ýalak elden ele uğraýan? Bank sistemasy bar bolsa Türkmenistanda bankdan uğratman gerekli diýip aýtdym-da, düşündirdim şu zatlary. Ya ol aýtdy Zenan başgaly, ýanymda bir tane özbek aýal bar, özbek aýal bilen bile galýan, bile işleýän diýip aýtdy-da. Men soradym, ýa-ki sen ýanyndaky Özbegistan watandaşy bolan Zenan başgaly öz gazanan puluny elden ele uğraýarmy ýa bank sistemasynyň üstü, bankyň üstü bilen maşgalasyna barar ýaly edip uğraýarmy diýip soradym muny. Olam bankyň üstü bilen uğraýar diýdi. Ha, sen näme üçin uğratyp bilemok diýip soradym. Bankyň üstü bilen, ýani diň ol aýallar bütün Türkmenistanlylar, bütün türkmenler näme üçin bank sistemasynyň üstü bilen öz gazanan pullaryny Türkmenistana uğratyp bilenoklar. Ýani bunu sorap gördüler, mislenip Türkmen halky şu wagt, häzirki wagtda. Näme üçin bank sistemasynyň üstü bilen bankyň üstü arkaly öz gazanan pullaryny uğratyp bilenoklar Türkmenistana. Ya iň berkejesi Western Union'un üstü bilen uğratjak diýseler hem o ýerde iki kursyň bardygyny hemme kişi bilýär, ýani köremälim buny hiç kim alajak gumany ýok. Yalan bilen ýalanyň üstünde ýaşap ýörler da görtüde dur. Onuň bolýar diýerler, ýöne bank kursynyň üstü bilen alýarlar diýip beriljek diýip aýdylýar-da. Oňa bank kursynyň üstünden kim dollar alsyn häzirki wagtda? Mana tökmünde. On propaganda üçin aýdýarlar da Western Union üstüne arkaly uğratyp bolýar, ýöne bank kazabynyň alasyň diýip. Mesela biz ana şolar ýaly soradym, biz jogap berip bilmän galdy, ýani esasy meseleleri seretme, bank sistemasynyň ýokdugyny. Şonuň üçin şolar ýaly näme gelýänliklerini aýtdym-da. Bular ýaly biziň bilýänimiz bir sanak, biz ýene watandaşymyz gaýganan puluny alýan ýoly bilen birine neme etipdir, allatdyr bir ortada duran adam, uğratyp berjekdi. Ýöne bular ýalak ýagdaýa, situasiýa bilen garşylaşýan adamlar müňlerçe häzirki wagtda türkmenler, ýüzlerçe bolmasa müňlerçe. Indi halmrada Türkmenistanda men özümi bilenim bäri türkmeniň tebii gazy daşary döwletlere akly otyr, ýa satylyp otyr daşary döwletlere. Indi daşary döwlet diýsen buny bärde ütköçük bir döwlet diýip hasap etmeli. Russiýa birinji, ilkinjileriň hatarynda Russiýa diýip alaly. Ýöne Türkmenistan näme üçin häzirki wagtda dünýäde de 4-nji ýerde duran bolsa gazy nebiti boýunça bu ýagdaýa nädip geldi? Ya bu milliardlar ogurlanylman ýurdun hakykatdan bank sistemasynda barmy halmada häzirki wagtda? Ýurdun içinde getip bu milliardlar ýani. Nerede bu milliardlar ýani gazydan nebitten gelýän nemeler? Pullar, baýlyklar, halkyň baýlygy. Şular ýaly bir girişetdim halmada. Sen özüň nemesiň söz sana geçireyim. Sağ ol. Gatygaw girişetdim, gönümün jogaby bir ýerden näle bir topar faktdan ibaret bolmaly. Gel onu şol ýanky sapara alyp hasap eden ýemesi bar. Litwadak aeroport $50 milyon. Näme üçin Türkmenistanyň 2,5 milyar dolara 2 milyar 400 milyona düşdi. Ol o taýda duruşuny ogurluk, ol düşünüpli zat o. Enne şol döwür, şol guruluşyk başlaryndan men deňeşdirme getirip berdim. Ýalňyşmasam şol geldi kärdiň saytynda bolmaly. O taýda ýanky Dubayda gurulan bar, Burj Khalifa diýip, o bir dünýäniň iň beýik binasy. Ýylda diýip duran. Ine şoň bahasy 1 milyar 200 milyon. Ine şo Gurban Ulyň aeroportda harjadan puluny 2 sany Burj Khalifany gurup bolýar Türkmenistan, eger gerek bolsa. Şo Burj Khalifanyň içine de diňe Aşgabatyň ýylaty da bütün ahalyň kynsalanda da ýene de ýer galjak. Şeň? Bilen edýän ogurlugynyň möswerini aýtjak bolýan. Ondan şo taýda saparagy bellep geçdi. Aýtdy şo Niýazyň döwründe köni aeroport bardy. Aşgabatyň ev döwründen eser wagtyndan bäri. Şonu emedip, düzedip, giňeldip, ulaldyp, VIP zallary bilen edip, $200 milyon harçladyk diýdi.
Oğlum 200 milyon ne karşılanan olsa onu da 30 milyon ya 20 milyon regalanım o separataş özcüsünü orada taydı. Sesim esteliyeden. Hava geliyor. Ana ondan şu aeroport Naşavat'ta kurulan payitaht için kurulan aeroport şu doğulu gücüne işlerine de dünyanın 4 güncünden gelecek hem delegasiya mı deyince alış mı turist mi halkımızın girip çıkışı mı hemmecin üstüne edip bilecek. O yöne bilir pul oğurluğunun mesela ışığına gelip veren adamlar niyazın yolu koyuyor düzgünü şu oğurluk nerede var kuruluşukta var 10.000 kub metre yer eyle sürdüm deyip yazsana malya 100.000 kub metre beyle sürdüm deyip yazsana malya ya 1000 ton beton koydum deyip ya 5.000 ton armatur harçladım deyip kim o zatlar gelip ölçek görüyor ya barlap görüyor. Dini oğurluk için yazılayan sanlar ya sifirler. Ene şu niyazın döwrüne gurha bolup giden o bir topur hanglak giden şumal ullunuşdan galan ateller var. Ene ola niyazın boyuna düştü gitti. Sonra bir şu niyazın proyektleri var da ölmese onu mu edecekti? O yankı abada da 14 bin oğlu adamın dağçacıkları, dağça değil ya da Rus dilini aydılanı bir yaşayış yer bir özağı keppe iki tane otogdan dağçtan kaldırılanmı yenlemedi. Hava. Şuları buldozerle tekizlap kurban olu son ornuna ine 4,5 milyarlık yine avadan saldırdım diye. Olum halkın boyunu. O tayda 4,5 milyarlık kuruluşuk yok. O tayda da kan olsa bir 50 milyonluk kuruluşuk var. Ahlisin alındı. Olum yok. Mına moğurladı. Yani da mın nefsi otuğuk gitti. O halktan gaytavul yok. Ondan sol Qaragımın cümmesinde niyasın kuracak bolun yemesi vardı. Köylü. Qaragım köylü deyip. Hava. Mına da neçe milyar karşıladılar. İçine de 10.000 dolarlık balık koyuverdiler. Yine böyle mi neçe milyar, 2,5 milyar mı oğlum ya 4 milyar mı? Bu pulum ne uğurladılar. Yine de min nevsi oturdu. Halk bundan hiç daha soranat. Ondan aldı da yine şu aeroportu tağdan uğrayınıp 2 milyar 400 milyon aydiya bakasın. Neme şu tağda ütken zat var. Men aviasiyada ulluğu eden adamdan. Yani aeroportun yağdayım katığı ulen içinden. Son kommunikasiyası ozul so niyasın kurdum diyeni var o 200 milyon oğurlan. Şol yeter. Hem elektrik şol yemesi yeterlik. Ondan o uçup konuş yemesi var. VPP değil ya da vzlotna pasajını palasa son rulyojni daroşkalar var samalyot eyle getiriyor, beyle getiriyor. Son stayankalı var samalyotun durmalı. Şu tak bir 2-3 tane yemeni beton yol kurdular diýmesen başga ütgen zat yok. Şol ünkü aeroportun territoriyasy samalyotun konup uçýan ýeri. Ondan bir bulan bir kurdum diýeni şo burguda meňdes haýsy kuş bilenmek baýguş mu bir zat kurupdyrlar. Ene şunu kurduk diýe. Aýho şoň hemmejigini alandy. Yani Vilnius'un 50 milyon oranı şu tayda 10 milyonluğum zat yok. Canım. Böyle olsa başta 2,5 milyar diye. Yani yan katı doğru böyle yapıyorsun. Sa parağı da yam aydı delisi paralı bu zatlardan. Yeme diye, be diye o ne? Be diye yurdun içinde 2 tane kurs var. Bunlar yemeden ne? Oğurlarına şu pulu Türkmenin manadını doları özleri için öğrenip bunlar devlet narkından 3 manat 50 tengeden ediyorlar. Ama halka gelene in arzanı şumal 20 manat $1. Bundan bir yıl yarım olsa 40'a bak kalladı. Hava. Öyle halkı şeydi çok gördür. Ondan bizde bank sistemasi yok. İşlerine. Böyle ne yapmadı ya? Bir oğru, bir cinayetkar topar. Mafya da burada dursun. Ne yapmadı yani? Birer diye çıktı cinayet diyorlar. Yani şunu niye biz plança milyarda kurduk diye. Yani şu milyarlar nereden geldi? Ne hemen hesabına geldi? Haysi şartnama göre geldi. Haysi devlet tolladı şu pulu. Eğer kelama söz aydılayan yer yoktur. Ne için aydılanar? Sebep o pulu kardınan mı botuyor Türkmenistan'ın yarası baylığının hesabını? Erti tadı Türkmenistan'ı kuramızda yine sohbetle barandığını görürsün.
Bula halkymyzy, döwletimizi gör wagt näçe ýyl öňünden berge borja batyrdylar. Näçe nesil bula bilen hesaplaşmaly. Bolýa ol ýarasyna baýlykda bilen uzagyndan ýakyndan akylly ýigitler, edenalar häkimet başyna gelen ol hesaplaşan geçirir. Ýöne bu edilen ogurlyklaryň burnundan gan getirip ýygyny getirer ýaly etmeli bolsa. Şolam ediler. Belli ol aeroportda kimin uran? Türkiýede kimi ogurlar? Olaram getirip jogap bermeli. Ol Ahmet Çalykmy ýa ýene mirim, ýabansy tabansy men bilemez bolary. Ýöne hany biziň ol yöretimi iki gulluğumuz bu zatlar bilen mesullanıp atıyor. Ne? Vakti gelir, ne halkın önüne çıkarlar bu zatların hemmesi baş prokuror ondan talep eder. Şu oğurluk eden adamları yurda getirmek barada. Oğurlan malı mülkü böyle. Onun sonra yana bir zat var, halkımızda soru var da mennenim soruyalar, halmırada bir akidirin oğurluklar getirip bor mu ya tapıp bor mu diye. Bolur. Dünyada işlev oturan firmalar var, yürütür. Gulluklar ozal şol beýleki döwletler antaw gullugyny ya aýdaýly bir gora gullugyny bir topar ýerde şol ululu wezipede işleýän adamlar şu informasiýany ellerine saklap oturarlar var. Dünýäň bank sistemasyny bilýär. Nirden nira girdi, nirden nira çykardylar ya ýok etdiler. Ine şolary şu Türkmenistanyň ogurlanyp çykaran pullar var. İslenip firma ýaşaksyr. Şoň ogurlanyň 5%-den bersen galan 90%-ni sana gelir ýaly edip berýärler. Cehennem bolsun. Halkymyzyň agdynyň kakylbalynyň zadyň 95%-ni ýurda getirjek bolup durka bize 5% hiç adam däl dogrusyny aýtsak. Halk şonu kabul eder şu karary. Eger Türkmenistanyň parlamenti şu karary kabul etse, ederim şol men şey diýip düşünýär. Onun için bular elbette 30-35 ýyllap halkymyzy kösediler. Aylyk güllüksiz goýdular. Ajalany haýsy dermansyz ölen haýsy halkyň gyrlyk gitdi kabitden hosar ay diýen ýurdun daşyna hany ýygyzlanak ene şular ýaly gynançlyk habarlar. Şularyň hemmesiniň öwezini ene şu mahal halkymyzyň agdyndan ırsyny takyp alyp giderler var. Gan aglap ýygyny dökmeli bolýar. Nebereleri bilen bile hiç kimi bağışlaşmasak yok bu meselede. Onun için saparagan aydany o hakikatdan o statistik hökümetin döwletin aýtmaýany aýdyp otyr. Bolýan zatları. Ýöne halk şu zatlar petwa edenak ya kellesine ya ýöregine ya kalbylanyna gitse bagdan gidýär babanyň nämesine diýlenýär. Ýok, babanyň kadar bol sizinki. Düşýäňizmi? Sizin ağzınızdan ırsyňyz kakıp alıp ene etjegine de otyr. Şu bütün dünyada bütün postsovet giňişligini ortağa eder, bütün ähli Kavkazya türk dilli döwletlerin ählisiniň paýtagtyny her bir şäherine de Türkmenistanyň adamdan ene edil Vilnius'taky aeroport kurup bolýar. Ullan şol pulny halkymyza Türkmenistana getirdi. İşlejek adam iş eder, bahwit gazanar halkymyz üçin. Ýok, bular diňe özüňizi ogurlamak üçin edilýär. Ine gysgaça aýtsam, şu meselede şeýlere ýöne beýlek soraglaryň aýt gaýtaly men ýagdaýynyň çatdygyndan jogap bereň. Anlada. Bank sistemasyna doğru geldik ýokdugyny bütün halk Türkmenistanyny bilýär. Ine esasy gülkünçeri barada kanalımızda da koyduk. Ukrayna'da yesir düşen mayorum. Sonra da geldi. Ukrayna askeri. Şu yerde bank kursuna ise kovlap aytıp bilmän otur ya gizlemene sıylanışıyor. Diyecek golyanım bu körü məlumda yurdun içinde bankların yoktu. Ine şu ekranda görýäniňiz. 50 aylanyan dollarlar ine şu 50 Karavazların nemesini bilen bölürýärler kazanan dollarlaryny Türkmen halky. Ine bank sistemanyň ýoklugynyň suçnamasyny biz bunu näme goýduk? Habar kanalymyza goýupdyk, bir wagt paýlaşypdyk. Dollaryny bölürip otyr biri. Ýa diýjek bolýanym. Ine halmada näme bar? Türkmenistanda gaz gidip otyr. Yani mene özüm bilenim ber Türkmeniň gazy daşa ýurda gidip otyr. Yani bu gazyň hasaby nerede? Pullary nerede gelýän pullar? Yani kim bunu soraýar ya ekrana diýenler şu döwletiň bir statistik nemesine berilen nokta häzirki wagtda
Şu devleti falanca kup falanca ayın içinde şu aralıkta ya şu bir yılın içinde şunca kub metre gaz satıldı. Şu bakadan satıldı. O ine de gelen nemesi deyip şol statistik maglumatlar bolmalı. Devlet kuruluşu bar bolsa eger devlet sisteması bar bolsa talawara işleyen bolsa olam kanunun üstünde bile. Yani şolar yok ve halkın ýagdaýy ortada. Indi Halmada ýalňyş mesela bir wagt aýdypdyňyz, Türkmenistanyň proýekti bardy diýip, Türkmen gazyny Hazar deňiziniň üstü bilen Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýeden agyrgan Ýewropa satmak Nabutko ýa Soliýa ýadymyşmydy. Nabutko. Nabukko. Gaz proýekti bar diýip aýdypdyňyz da ona Gurbangulyny getirip nemäni bozdular diýip aýdypdyň da Niýazy öldürüp Gurbangulyny getirip onuň ýerine de şo proýekti bozdular. Yani Putin Nazarbayev bilen Türkmenistana gelip başgaça nemesini ýola goýdular diýdiň de. Indi Türkmeniň gazy Orsiýada gidip otýar. Yani Orsiýadan Türkmen gazyny öz gaz ýaly kulanyp Ukrainanyň üstü bilen Ýewropa satyp otýardy da. Olam 1 ýanwardan başlap Ukraina öz gazyny, şu Rus gazyny öz territoriýasyndan geçmesini tetikledi. Ýewropa indi Russiýanyň gazy akanok Ýewropa. Ýöne Ýewropa gidýän gaz agramly bölegi Türkmeniň gazy. Onu biz öňkü nemämizde de aýdypdyk, gepleşigimizde de aýdypdyk. Kemine bar wagt kemine biziň Merdan Muhammed fiilleşmizde aýdypdy. Şu Russiýa öz gazyny akdyrýan diýip ýa Türkmen gazyny akdyryp otyrdylar Ýewropa döwletlerine Ukrainanyň üstüne. Bu birinjisi. Indi ýa-ýakynda diýsem ýalňyş bolar. Geçen ýylyň tomsa aýlaryna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji nemesini gurýas diýip Pakistan bilen Hindistana Türkmen gazyny akdyrmak proýektini ýola goýdular we oňa gurulşy işlerine başladylar da. Bu Reşit Meretov biziň nemämiz bar ekrana goýar. Awganistana baryp şu Taliban topor bilen görüşüp umumyň şolar ýaly bir nemeler bardy da habar kanalymyza goýdy. Indi bu nämenin alamaty? Bu birinji bir soraw, ýani urşun gidip duran bir döwletinde sen TV gazy geçirmek bir köremelim da bir samsyk adam bolsa düşüner bu urş gidip dur bu döwletlerde. Ýöne sen urş gidip duran döwletiň üstünden Türkmen gazyny geçirýän, ýani o ýerden hem näçe milyonlarça kub metr gaz akjak. Ýöne şu proýekde başlan günlerden soň Awganistan bilen Pakistan serhedinde de urş başlatdy. Indi okey bu gaz turbasy gidip biler satyp bilersin ýöne bu nemesi bolmaly halkada bir jylkylan satjak bir döwletiň bir nähilek döwlet ýa gaz geçirýän gaz turbasyny geçirýän bir döwletiň bir nähilek döwleti onu nemetmeli Taliban topor diýäniň ýa-ni bir işit topor ýaly bir terrorist bir topor Taliban onu dünýä döwletleri hiç kabul eden ok. Ýöne Awganistany ele geçirdi Türkmen tarapy şular bilen işbirligini baglaşýarlaryny görýänsiňiz. Ýakyn wagtda da Russiýa Kremlin ýani bu Talibany terrorçylyk guramasynyň sagnawyndan çykardylar. Taliban toporyny. Neme baglaşýan ýerine serediň halmada. Bu Türkmen gazyny başna. Türkmen gazyny Awganistanyň üstü bilen Pakistany, Hindistany geçirmek proýekti. Bu Türkmeniň akyly bilen oýnalmaýandygy görnüp dur. Bu Russiýanyň bir nemes proýekti ortada da. We şondan soň Russiýada bu Talibany ýa terror nemesinden çykarýar, tanawyndan çykarýar. Yani bu nämäniň alamaty halmada? Awganistanyň üstünden Pakistana Türkmen gazyny geçirmek. Bu ne derecede doğru häzirki wagtda? Inde urş körüklek gidip Pakistan bilen Awganistan granysynda Talibanlar bilen şu Pakistanlar. Olar elmede ama öňden bärim söwüşip gelýärler de az ekene çakmışyklary bolýar. Ýöne häzirki wagtda güýçli depgünde bular öz aralaryna söwüşip ýurlar serket ýakalaryna. Şu Bolujistan diýilen ýerine Pakistan bilen Awganistan serkedinde.
Ve yankı Nabucco gaz proyekti hakkında bilgiň aýtsaň, o ýerde näkile oýunlar oýnaldy. Türkmenin Bähwidi üçin edilipdimi şo proýekt aslında ýola goýulandy. Türkmenistanyň öz Bähwidini çykary barmydy? Bunu kimler tarapyndan ýola goýulypdy? Bu proýekt we kimler bozdy bu proýekti? Ve şuna maýdyk geçen ýakynda da geçen ýyl bulam geçen ýyl bolmaly ýalňyşmadan ýa ondan öňki ýylmyka ýa 23-nji ýyl ýa 24-nji ýyl o Gurbanguly Berdimuhammedow Türkiýanyň Antalya şäherine baryp Türkmenistan gazyny gazy boýunça TV gazy boýunça dünýäde 4-nji ýerde diýip elini ýokary galdyryp aýdypdy. Görensiňiz videosy bardy. Şo taýda şo ulalaşyk baglaşmak üçin barypdy da Türkiýe ýa Türkmen gazyny Türkmenistanyň üstüne Azerbaýjanyň Türkiýe we ondan agyrgam Ýewropa çykarmak hakynda ulalaşyk şertnama gol çekipdiler. Ýöne bu şertnamada bozuldy. Bozdular bu şertnamany. Türkmen tarapy her hili baharalar tapdyr. Ýani bunu gizli nemelerden okapdym da gizli nem del käbir çeşmelerden okapdym. Türkmenistan tarapy bahalarynyň gymmat diýip her hili neme bahanalar tapdyr da şolar ýaly aljak bahalary gymmat ýa biz ulalaşmadyk falan filan diýip. Umuman şo taýdaky baglaşylan şertnama da bozuldy soňundan. Türkiýe üstünden gaz geçirmek şertnamasy. Şeylere kalmada. Bir topar meselen gozadyň menen ýene de başyna gelmeli bolýan sorulur. Ol Nabucco proýektinden başlaýlan. Seret bir Nabucco proýekti şuň dören zatlar ol Niýasyň emesi arzu eden proýekti ol näme etjek boldy. Şol Kaspy deňdi entek beş döwletiň arasynda şuna çellen paýlaşylanatdy. Serhetler belli däl. Onu hemmejin bulaşdyrýan Orsiýet bilen Eýran. Galan üç döwlet Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Türkmenistanyň öz serhetlerini belli etdi deňizde de. Ýöne Eýran bilen Orsiýet şo taýda agalyk etmek üçin Eýranyň emesi eger territorial emesine dawasyna seretsek, ýa-ni gün Orta Azerbaýjan, gün Nowra Azerbaýjan, Eýranyň territoriýasyny Tebriz zaten Azerbaýjanyň ýaşap oturan toprak. Ya bärten bir tarapdan alsan Türkmen sahrada Türkmenliň topragy. Muny hana ol näme Türkmen çay şertnamasy boýunça Orsiýet Eýrany tawşyrdy mundan 150 ýyl boldy. Şeňmi? Ýani ol Türkmen topragy. Eger şu topraklar ýerde geçdi Türkmeni gaýtarylyp berilse Eýranyň şol Kaspy deňizinden 2% ýer ýok. Ýöne şu mümkin deň ýarsyna ýa-ni bir dawa edip oturda Sowet zamanyna deň ýarsy Eýranyňky deň ýarsyn Sowet zamanyny, Sowet Soýuzynyňky. Eser ýykylly bolanda bärki 4 döwlet özüne territoriýa almaly bol. Türkmenistanyň paýyna düşeni eger men ýalňyşmasam 18%. Şu bütün Kaspy deňiziniň ýalpa deňiz üstüniň 18 göterimi Türkmenistanyň. Ondan bu orta ýerçilige bolmaly serhedin. Eni şo taýdan alýalar boli bizinkini Krasnovoddan ölçýärler. Azerbaýjanynkini bolsa ol emeden o ýarmadasy bar olaň näme oň ady. Dilimin ucunda nefteni kamne zatip bar orusça şo taýdan alyp ölçýärler Bakudan däl. Eger Bakudan ölçese onu Niýasyň eden demesi talapy. Siz Bakudan ölçen bizim Krasnovodda şo orta ýerçilige bize ondan şo taýda Serdar diýip ady bardy. Ýene-de biri bar şol ozal şol gaz we neft ýataklary. Indi şol Türkmenistanyňky bolmaly. Eger Krasnovoddan ölçelse Aňarkyryn Bakudan. Abalar bolsa şol ýarmadadan ölçýärler ýa adadan onu o deňiziň içine girýärdi. Has bärik Türkmen tarapyna. Bu taýsam eýam ana neft gaz çykyp otyr, Türkmeniň paýy ýok. Şeňmi? Niýazam onu şol öz paýyny aljak. Ol halka bolsun diýip öz gaznasyny öz jübüsi üçin edip otyr. Ol Türkmen halkyny diýip ýeker dagdan zady ýokdy. Ne? Olaram berjekler. Sebäp diýip bizde SSR zamanyna şo güýşgalary biz ene Azerbaýjanly nebitçiler we gazçylar gurduk diýip. Ol raýdana ol umumy SSR-iň ýanky baýlygynyň hasabyna guruldy. O taýda Azerbaýjanyň büdjetiniň hasabyna däl.
Esserden yankı bir Nevit ministerlikten Moskvadan uğradılar serişten hasabını hovo Azerbaycanlı nevitçiler gazçılar kurdular şu platformalar. Yani inni täze zaman gelende bular alaşıp paylaşaymalılar. Yani onu etmediler. Niyazım şu iki yere menki deyip tuttu. Ondan näme boldy? Şol Niyazım boyun egmejegini bilip bunu ýok etdiler. Ene şol Niyazım örülmeginiň sebäbiniň biri şol. Yani şoňa Bu proýekt dünüňüzsü bilen. hawa Nabucco proýektini aýyrmak üçin Niyaz öldürmeliler. Heh. Hawa ýoksam ünsbert seretseňiz şol 90-njy ýyllarda eser ýykylandan soň bir topar daşary ýurtly Amerikaly ýanky bir ingilislen nevit kampaniýalary gelenler Chevron idi, näme diýdi, beýleki diýdi, bir topar ýerler özleşdirdiler, tapdylar. Ýöne şolaryň önümini daşary bazara çykarmagy orsiyet ursat bermedi. Ene mesele şu taýdy. Ondan Türkmenistanyň gaznasyna da pul gelmedi. Niyazım razydylar. Ondan bunu öldürdüler bu proýekti yapdylar. Nähil yapyl onu men näme mergede gaýtarap aýtmaly bolýan. Başla. Bir Niyaz ölünden soň göni yüzünü giýja tutup Vladimir Putin Türkmenistana bardy. Giýjan galla ýaly. Mun öňünden çykyp garşylan bir kellesi selleli bir mollamy müftümi? Badyr arhivde çykarsalar. Samolyotyň trapyna şoň garşyladylar. Ertesi gün irdenem garawul çalyşdy. Akmurat Recep öňkü Niyazyň gorusyny Jan Penakarny ýanak adamlar bilen hemmejin Putiniň ýany bilen alyp barlar Facebook işlerler we KGB. Duran ýerine hemmejin ýaragsızlandyryp elinden alyrdy, gorugyny goýdurar gurban bolar. Rusya tarapdan gelenler koydular. O gece geldi Putin ertesi irdenem ana Akmurat Recep ýygnaly. Sonra üçüsi ýanky kim Putin Gurbanguly hem Kazakstanyň prezidenti şol Nursultan Nazarbayev üçüsi ne Krasnovodda aýlanyp ýörler. Ene biz Transkaspi proýektiň ýüzünleri Transkaspi diýmek şol ýanky Nabucco Krasnovoddan turban ýerine aşağı bilen gaz nebit Bakuwa aktyrmaly, Bakudan Türkiýe çykarmaly, Türkiýede Ýewropa çykarmaly. Şonu gadagan etdi Orsiýet birden net o turwady partlasa näme bolsa ekologiýa zaýlanır diýen bahanasy Orsiýetin tapýan. Özü bolsa Gara deňiziň aşagyndan Baltykan aşagynyň geçir bilen turbolaryny geçirip ötdi. Olara bolýa Türkmene bolana. Ondan sonra leppey dip ene öňünde 10 bolup duran haramzadalary ene getirdiler Nataloğlu. Yerden ses çıkar şolu kısımdan ses çıkmadı diýsen Türkmeniň bahwydini goramak üçin. Onu aýtmak gerek. Ene şoň üçin şu taýda bular gönin şu Nabucco'dan ýüzlenler per Kaspiyski in Kaspiyň kenary bilen Kazakstana turwa çykýan Kazakstanyň Orsiýadyň üstü bilen Ýewropa akmaly Ukrainanyň üstü bilen. Vesselam. Ene bu tordy. Eýem Türkmenistan öz ady bilen öz eýetçiligine gazy aktyryp bilen hiç ýeri. Soňra muny mejbur etdiler Türkmen tarapyny Orsiýet men aljak geldi sen gazyň. Ýoksa 2003-nji ýylda baglaşylan şertname bar 25 ýylly. Niýazy şol aeroportda uçup gelenini Moskwa gelenini Vnukovada KGB işgärleri sıçarna alýarlar. O sen gol çekmesen müstahide sen diýir gitmersiň hem çykmarsyň. Onun şu taýda 25 ýyllyk şertname gol çekke elini aýagyny titredip duran, galyr arhivde duran Vladimir ine size 350 milyar dolar girdici diýdi şu şertnamada. 350 milyar. 1 trilyonyň üstün miri. Näçinji ýylyň görüň şu? 2003-nji ýylyň görüň. 20 kilodur. El aýagyny titredip ene şeýtdir oturan separataýy şu taýda. Ene gol çekdi, gitdi, o da gaz beter gymmatdy da. Son gaz dünýäde gaçyp uğrady bol Gurbanguly gelenden soň bir şertnamany Orsiýet bir taraplaýyn ýatyrdy. Ne Türkmenistana kompensasiýa töledi, tölemelinden şertnamadan ýüzlenlerden soň ýetgeni. Ýok. Ona etmediler. Orsiýet Türkmenistan arasynda ay bu gazy eýleräk edýli, beýleräk edýli, maňa da 5 ay gerek diýeni turbany öldür, partlatdylar Orsiýet. Orsiýetde gaz turbany.
Bolly bu jagyndanam galdy ol. Özüm duruşu bilen berga borja batan Türkmenistan näme etdiler? Türkmenistan mejburi haly Hytaý bilen şertname baglaşmak üçin. Bağlaştırmak için yani. Oğlum hana bağlaştırdı. Kime aittiler? Näçe noktan bağlaştırdı? Muhtunak mı? Ya muhtundan mangırdardan akyan. Näme gazanalýar? Näçe ýyllyk şertname? O dille bir zat diýerler. O emma kağıdı görkezlenek ya şertname. Hiç yerde yok. Şeýle. Ine şeydir Türkmenin malyny dugdagyna edip otylar. Halkymyza mana $500 qaýl gelip Türkiýede bağışlan bol göt süpürmäge. Ine azam bolsa hakykat şu. Ine ýurtdaşlar. Onsoň biz Taýda aýdýan Niýaz şo turwany öýüdi geçirip şo pulyny öýüde aljakdy. Ol halk üçin ne? Olam diňe öýüdi üçin. Ana $18 milyard şu neçeli gaýtaryp berilene Türkmenin gaznasyna. Yoksa birinci gelen $3 milyard onu merhum Ataçarip alıptı. Şu 90-91 yıllar için Orsiýada uğradylan gaz üçin kekirdegine minip Çernomyrdan aldy şonu Ataçarip. Şonum alandan soň men ýam ýurdun içinde däl, men Orsiýada. Ýöne şol azatlykdan aýdyp berdim. Şonda men ýekeci köpügini üýtgetmäne öz adamy şu Germaniýanyň Deutsche Bank'yna goýun, soň kyn önümizde ullanır diýip halkyň öňüne çykyp utanman şu sözleri aýtdy. Aýdym. 90-njy ýyllarda, 95-96-da ýam saparaga ýurtda ýok, buğday ýok, hiç çörek ýok, halk makarony we çörek edip beşirdi. Şundan agyr ýagdaý boldum Türkmenle ýok. Näme üçin şol 3 milyarddan 3 köpügem harc etmedi, öz halk üçin. Onun üstüne ýene de 15 milyard mendir, mana şol Deutsche Bank'ty. Häzirki wagtda saklanýar şu Deutsche Bank'ta. Näme üçin bir garynja gatna uny edip otyr, bir atalogul. Sebäp o taýda bular pullary ýatyr. O taýda bular hirurglary ýatyr, bular hemme tohum tijini bejerýän hirurglar şo taýda. Niýaz şol sany operasiýa eden şo taýda. Hemmesi şo taýda. Türkmen o dermansyz ölmäge dol hakly we hukukly o dünýede onu diňe 72 sany hür peri gyz garaşy. Bular bolsa bu dünýäde keýp sapady. Niýazyň bir dene öwürlik ýagdaý ýok. SSR ýykylanyna, şunu belli goýun. Men şu zatlar içinde bolam saň aýdýan, bilemsen. SSR ýykylanyna şu 1 ýyllyk alan gaz üçin 92-nji ýylda ýa 93-nji ýylda alan gaz üçin diňe Ukraina Türkmenistana $500 milyon bergisi bardy. Utanma halkyň öňüne çykyp Niýazdy Ukraina halkymyz bizim doganymyz gelin şunu bagyşlaýar şulara diýip. Sen halkynda $5 ýoga iýmäge. Bagyşlana bol. Onu geçirdim diýip halkyň öňüne aýdýarsaň 500 milyonu paýlaşýar öz aralaryna. Belki 50 milyon berendirler ondan bir. Ine şeýdip halkymyzyň ırfkyny agzyndan kakyp aldylar. Şu zatlar aýtmal adamlaryň birem sesini çykarana. Men şahsy düşman bolanym üçin men Orazow ya on ormasary var ana näme bol? Hazyfa yüzleneme şu halkın pulunu şular geçirdiler uğradılmalı bankaya gelmeli pulu nira giden şular haberle näme şu neçelaydan akmy. Harmırat Türkmenistan Merkezi Bankası'na bir güne işlerine bir sağadan bolunak. Yani şu taydan uğradılan maglumatlar var. Ya özürüm çıkıp aydan sözünü yazın. Hani ben yalan sözleyen olsam çıkarsınlar. Ne vatandaşlar şey edip sizi boka batırdılar. Şey edip sizi mecbur ettiler. Kurban kulum görse gerek gene o halk. Ne için olur eklesin ya saklasın, ne için pense tölesin. Barın gidin de nirde otlayan, suğlayan bolsanız Türk'e çıkarıp kovdular. Türkmenistan'ı öndürleyen Pakistan, Bulgar'ına gidip, millet dişlerine gidip, yığınaya bunun süyüm edip, ol süyümüm Türkiye'ye uğradı o Türkiye'de de Ahmet Çalık mı, yeni bir yoluk mu, yine buların yemesinde, fabrikinde, yine de berden baran Türkmen Bulgar'ına balı işliyor. Yine oyun olayan oyun. Anırdan o görgül öz, izine kalan nasarlarına, sağalarına, dolar bilen, ol yemeden uğradı ya bir yankı, nemelen üstü, kargolan üstü bilen. O banka varıp düşene. Yok. Hava, yine de solar ağırlap, yankı iki kursun peydasından ocağı pulama özelini alyalı. Ondan yurdun daşına, kışuğun kun işlep yoran Türkmen, hana,
İşlep bölün günlerine seyredin ya neye girin. kan olup yaşam olup Türkmen geday olup hana yuklaşap ya. Hana ne namustan öleyen olsak sulatlardan ölmeli biz. Ne? Onun için niyaz 500 milyon ona geçtim, 300 milyonu mına geçtim. Belen sapırım histat geçirer halkın hayrına işlerini yaka günü yok. Ben ayttım ha 96. yıl o Yulia Tymoshenko var oynaşı bolar. Sonra Niyazın istegi bolan wagty Ukraina baryan gaturwan kesýe. Bilem gidýär o 3-4 gün bolup gaýdy Türkmenistan. Näme iş etdi? Allah bilsin. O şertnaman uzatmak üçin ýa-da kertmek üçin 1 saat ýa 2 saat ýeterli. Ýene bir 3 aýdan soň Yulia ýadyna düşdi, ýene turwan petikle, onuň ýene Yulia otak gedi. 96-njy ýylda ýeke gezek baglaşan şertnamasyny ene şol Orsiýetde Forbes ýa-ni jurnalyň redaktory bar, Orsiýet tarapyny alyp barýan. Ene şol ýigit dilmiň ujuny familiýasy ona aýdyp beren. Şol ýazdy öz jurnalyny 96-njy ýylda diňe birji şert baglaşylan şertnama üçin Paul Khlebnikov ine tapdym. Paul ady Khlebnikov Ors milletli ýöne Amerikan grajdanyny. Onu soň şo taýda şu zatlar ýazan üçin Moskwada atyp öldürdiler. Olum doğru. Ine Amerikan grajdanyny Moskwa orrum ortarasyny atyp öldürdiler. Sebäp şol Orsiýedyň bir kanun baýan adamlaryň adyny Forbes jurnalyna ýazan üçin. Ine bir Yulia Tymoshenko näme diýär? Türkmenistana gelýär. 7 milyar kub metr gazy, 7 milyar kub metr şunu bekberler. $9 satın alýar Niyazdan. Ay ba. $9 bir pikir edip görün. Näme üçin şonu men aýtmaly? Näme üçin şonu bankirler aýdanak? Näme üçin Türkmenistan meclisi aýdanak? Näme üçin şonu Türkmenistan näwet gaz ministri aýdanak? Ýene baş prokuror mahkemesi. Näme üçin men aýtmaly? Şunu 7 milyar kub metr gazy $9 şertnama baglaşyp Ukraina gelip düşýär ýanky gaz şu $9 Türkmenistana şertnama baglaşan gazyny Yulia Tymoshenko Ukrainada eýem $80 hasap alýar içine. $9 baglaşa olam $80 näçe yok. $1 her 1000 kub metrden Yuliam jübesine gidýär. Diňe ol Ukraina ýeren gaz. Onun aňrygam biler şol döwür, şol gazy ýene-de aňrylygyna Ýewropa akdyrýarlar $250. Diýmek jemi $241 Yulia Tymoshenko oň ýararlary bilemek kim aňyrdy prezidentimi, ornmasarymy, beýlek emelerimi, niýazyklarmy, ana o atşyr bar ýa-da saparagan aýşýar, ana suraty duruşdaýdy. Ine şolar öz aralaryna paýlaşýarlar. Şonu ýa-ni Paul Khlebnikov'un çykyryp aýdan ýemesi. Şu izdelkada diňe birji şu şertnamada Yulia Tymoshenko'nun Ukrainanyň büdjetini tölemedik pulunyň möçberi $18 milyar. Türkmen gazynyň üstünde nämesinde. Türkmen gazynyň üstünde. Da. Ine bilen edip oturan oýullar. Bu diňe birji izdelka bir geçen 35 ýylda 34 ýylda näçe orlar çözdelke dilli Türkmenistanyň gazyya näwt onu soň biz bir zat ýalňyş aýdýar. Töhbetber. Beýlekilere de şu nusga bolsun. Hiç açan aýtmaň diňe Türkmenistanyň gazy 4-nji ýerde ýa-ni ho bizde ýene de orlarça valuta satylýan ýerasy baýlyklar çykypdy Türkmenistana. Näme üçin şol atlaň adyny hiç kim tutanak? Ya halk bilenak ya bilesi gelenak. Bara ho. Ağlap ölüp gitti dünýäden nazar toýlyp söýülüp. Halkın gözüni açsak bolup. Nämeler bar. Diňe Balkanyň özünden bir 8-9 türlü magdan çykyp dur. Gyzyl pula satylýan. Ya valuta. O çerjewde ya Balkanyňda bir lewapdy magdanly o taýda bu taýda bu çykýan zatlaryň kim berbe ho sany sajagy ýok. Bu millet yorgun şu ornuna şol $100 5 etaj beýiklikde merdiwan goýup şoň üstüne ýatmaly her bir maşgala. Biz nähil bir maňlay garaya baktygara millet bolduk. Men düşünüp akıl tutanak bir dälixana şo taýsy.
halka düşünürjek bolýan, ýol görkezjek bolýan adamym ene günlüýüň gün ortany ene halta atyp diýen ýalany Türkmenistana diýeli ýitirmek. Ene men döşümdäki keminämen. Hananyň adalet. Hani hakykat şutaýdy. Watan diýip oturan adamlar ne şey diýerler. Halkdan ses seda çykany. Ene bizim düşüngünimiz şu. Ben şutaýda durayım, sen onuň näme aýtjak bolsaň biraz bokurdağım dillemeden boljak. Tawa halmada ine şolaryň edip duran jenaýetlerini ýa uğurluklaryny gün ýüzüne çykarýan watandaşlara garşy, halka garşy dökülen poklaryny dökýärler-de, ýa watan dönügi diýerler. Ýa watany satan diýerler. Ýapyl uğurlak kaçan diýerler. O diýen adamlara neş ekranlarda görüp berensiniz kimler diýär, ýa kimler diýdirdir ýa. Ýa şu zatlaryň gurrugyny kim näme üçin eden oklar? Näme üçin etdirden oklar? Etmeli adamlar var, guruluşlar var. Türkmen gazyny esasy Ýewropa satyp oturan Orsun, Russiýanyň oligarklary bardy. Onu öňe aýdyp geçipdik. Dmitri Vasilyevich Firtash, Semyon Mogilevich. O ýadyma düşýärler aýdyn. Şolaryň ikisi esaslaryndan biri. Inte olaryň araçy duran nemelerem bar. Ýur Boyka diýe ýene bir güçlü adamlaryň atlary bar. Şu ýadymda der. Ine şular net milyoner bolýar, net milyarder bolýar adamlar. Ya bolmasa Ahmet Çalık, ya Polmex'in yol başçıları. Tabanca diýdi. Şol adamlar net milyarder bolýar. Näme üçin milyarder bolýar? Ne Türkmen gazyny ya ol welsi Türk gören bardy. Ne kim çoğardy ya? Igor Makarovich şow. Makarov Şol baýlyklaryna seredin bir ýazyn Google'da gözledik görün Wikipedialarda. Semyon Mogilevich Firtaşyň atlaryny näyle adamdygyny bir Google'da ýazyp bir awtobiografiýasyny okap görüp o ýöne şu zatlaryň gurrugyny edýän adamlar ýok Türkmenistan boýunça, bütün Türkmenistan ýurt boýunça. Gelýärler orta gurrugyny edýän nemelerini halkyň esasy ünsüni çekdirtýän ýa şu esasy problemalardan uzak saklamak üçin, başga ýerlere gönükdirtmek üçin ine oýnaýan oýlary bar şolaryň. Gurwan goly, okey, o gurwan goly hemme kişiň gözünde. Aslında ýurda jogap häkimiýetiň başynda oturan adam we ondan soň ýegenler diýe, ýene-ýeneler diýe ýene bir kişilere atlap adamyň atlaryny aýdýarlar. Ya ol ýegenler diýilen adamlar, olar ýörütüş halkyň gözüni şolary gönükdirmek üçin çykarlan bir adamlar, ya bir topar olar. Ýurdu sömürip oturan, ýurdun halkyň baýlyklaryny uğurlap oturan guruluşlar bar, toparlar bar. Ya yurt var, Rus imperiýasy, Rus federasiýasy. Türkmen gazyny göndürmän alyp gidip oturýarlar kwart. Mesela şu zatlaryň soragyny kim etmeli? Ne halkyň esasy gözüni ýa ünsüni başga ýerlere gönükdirmek üçin şolar ýalyp ýa-ni duýan ýanyna pişijek nemeler aýdýarlar da. Ene görüp göresiz ekranyna kim näme aýdyp göreni. Esas problemlere ilmen, seretmen. Bu zatlary düzetjek bolsaňa bir neşol aýaly ýa maňa jaň etdi diýen ýene watandaşymyzyň gurrugyny aýdyp bereýin men. Şolar ýaly kösenen adamlar başga da bar, siz kömek edýän bolsaňyz ediň diýär-de şunu ýaly zatlara kömek etmejek bolsaňyz başga näme kömek etjeksiňiz siz diýe. Ya watandaşlar biz bir-birden her bir halka bir-birden kömek etme nämämiz ýok, biz kömek edýän bu guruluşam deldi. Yani bir haýsy birine kömek etjeksen döwletiň gurmasaň döwlet guruluşyny halk bolup öz ýurdumyza watanymyza ýe çykmasak bu sen bir güçlü şahsiýeti näme üçin kömek edip biljekdi. Edersiň hem okey ýöne hemmesin bir aý milyonlar ýatyr o ýerde. Bütün Türkmenistan köslenip otyr. Näme üçin? Sebäbi döwlet guruluşy ýok. Halk içinde gören oklar. Türkmenistan'da iki kurs var. Bazar bakası ve resmi kurs. Yani uğurlanan milyardlar Türkmenistan'ın bank sistemasynyň içine girse, saparaga bunu has ku yerlikli düşünür ýerde. Benim de düşüncem olsaydı, yine çok sözüm baytelama bolýarsa saparaga. Şu milyardlar ýurdun bank sistemasynyň içine girse, olum aylamsa bank sistemasynyň içinden, ýurdun içinde, bank sistemasynyň içinde
Şu pullar milyardlarça dollarlar yurdun içinde aylansa ne aylak olur häzirki wagtda? 3 milyonam halk var. 3 milyon. O milyardlar baylıklar var. Yine bana bir gurrun berýär. Öňüräk jaň etdi. Ine şu ýurdun içinde täzerek çykyp gaýdan adamda. Oly özüm bir iş adamsa eken, olar nemesen Türkmenistanda wagty kiçiräk biznesi bar eken, kiçi orta tempde bir biznesi bar eken, söwdegar adam. Şol gurrun berýär bana. Şu konventasiýa etmek üçin Türkmen manadyny daşar ýurda konventasiýa etmek üçin onu görüp, muny görüp kän aladalar çekdim diýär-de, kän kösünçlükler gördüm diýär. Ýani meýle tüm konventasiýa etip beran oklar Türkmen manadyny daşar döwleti bank hasabyndan diýär-de. Türkmenistanyň banky, haýsy welaýatdan, maýda, ine Mar welaýatynyň ýaşaýçysy. Mar welaýatynyň merkez banky başlygynyň ýanyna girdim bolyn diýär. O ýasady görmeli adamlardan gördüm diýär-de. Şu yarım milyon dollar, yani 500 bin dolar konventasiýa etip berjek, ýöne bir şert bilen diýip aýdypdyr da. O bir şert bilen etip berjek. Şol konventasiýa etip edenimden soň şo puly şo pulun meşberine oho halmra da. Peşiklerin ýanynda ýani elimde. O aktığımın pişigi. Aýdy ber. O diýjek bolýam ýanky maňa jaň eden adamyň gurruny da ýani hakik bolan demedi. Yarım milyon dolar konventasiýa etip berjek ýöne bir şert bilen diýär. O şerte şo pulun ählijetini Eýranyň şeker getirdi diýär. Şeker kaltar 50 kileyin 50 kilo kaltaly şekerler. Ählijetine Eýranyň şeker getirip nemeden geçir berden sen nemeden emmes geçirmäni kömek eder we ondan gelen girdejine bize ber ve ýanky yarım milýardyňa 250 min dollary, ýani 500 min dollaryň 250 min dollary maňa bermek şerti bilen diýär. O galan 250 min dollaryny sen özüň gularyp bilersiň diýip. Şolar ýalak nemeler goýýarmyşyna. Hawa ýene şu iş adamsynyň maňa gurrun beren nemesi şo. Yani iş adamsy diýenim wagtynda iş adamsy bolupdyr da, ýani söwdegar bolupdyr da, iş adamsam diýmeýin berdir. Konventasiýa etip bermeýänliklerini gurrun berýär da ýurdun içinde. Ondan soň iň soňunda çyda bilmän, bular nemesine çyda bilmän, öz biznesini yapyp daşary döwletleri çykýar. Maşgalasy bilen çykýar daşary döwleti. Yani işlemene şert ýok diýär da o ýerde hiç ýyly. Indi siz pikir etip görün watandaşlar, siz Türkmenistanyň içinde daşary döwleti okumany çykýar bir näseni ýaşlar bardy, Türkmen ýaşlaryny şu ýaşda ýurdun bir gelejegi, ýani bir öňlerine maksat edinýärler. Öňlerine bu nessem okosam, şu şeýle şu kärli günärli bolsam, o şulartlary etsem diýip maksat edinip bilim almak üçin daşary döwlete çykýarlar. Ýöne şu daşary döwlete çykan adamlara ne derejede Türkmenistandan pul geçirilýär. Bize jaň eden adam, gatken adam jaň etdi şu neçenli. Western Union'dan pul geçen ok. Geçirip beren oklu. Kömek etip bilmerseňizmi? Geçse de çekle esasyna geçiren pullarym şeýle ýeten ok. Diýip jaň edýärler, ýani o pulumuzy tölemeli. Şonu tölegini geçirip beren oklar diýip. Şu zatlaryň näme üçin şolar ýala gadagançylyklar ýa gadagan diýmeýin, çeklendirmeler näme üçin girdiler Türkmenistanda? Pikir etip gördüňizmi? Ýani Türkmenistanda bank karty berýärler, bank kartyny. Şo kartym üstü bilen söwda satyk edip bilýärler, oturan ýeriňizde. Ene başdaşary döwletde ýaşap gören adamlar daşary döwletiň kartyny alýandyrlar, bank kartyny. Alýansyňyz. Dogry dämi? Hawa. Şo kartyň üstü bilen söwda satyk edýänsiňiz, hatda Türkiýedekiler, Russiýadakiler bolsun, Ýewropadakiler bolsun tapal diýer. Şo kartyň üstü bilen dollar satyn alýansyňyz. Ýani telefonlaky peralajen ýa üstü bilen telefonda şo kartyň uygulamasyny ýa peralajenýesini skачать edip alýarlar. Şoň üstü bilen dollar satyn alýansyňyz. Ýöne Türkmenistanda näme üçin ýok? Ýa näme üçin alyp bilensiz? Hatda işlerini okamagy. Ene şeýle watandaşlar, ondan şu milyardlara alkol göz ýumýan bolsak, owurlanmagyna. Ýurt näme derejede düzäňlik pikir edýär. Her birimiz, ýani bu her birimiziň nämämiz? Ähli Türkmenistan halkynyň
baylıkları, pulları, yankı bu milyardlar. Yani gelmişekler gelip bizim nememizi alıp özleri bay oluyor. Kim ruhsat veriyor bunların almasına? Yine halkı korkutup görenler var. Yani siz korkutup görenler, sizin üyünüzde, enen atanıza basışıp görenler, egni pavonlular var. Yani şolar ruhsat veriyor. Yurdun geleceği, milli howpsuzlygyny goramak üçin iş alyp barýan adamlar vardır. Döwletiň bitegilligini, milliligini goramak üçin döredilen komitet bar. Milli howpsuzlyk. Ne şolar ruhsat berýär. Yema men şu taýda aýdyp geçen sen Eman Igor Makarov agdadyň da. Şol hakykatdanam bir Türkmenistanyny bir iş bitiren adam däl, ol welfare Türkmenen Saparawan gowtan ýany şol eser ýyklan döwri şol Mars diýdi, Snickers diýdi, şokoladda bar, orsiýetden. Şonu getirip şo taýda çemedan sewdasyny edip beren. Soň bir açyrça bar, baler açyrça. Mene proýekt diýär, Türkmeniň gazyny ogurlamak bar. Onuň şo taýda ITERA diýilen kampaniýany açýar. No. Ene ondan sonra ta 98-nji ýyla çeli açyrça orsiýada göçüp gidýänçe ullanýarlar. Belelikde Niýazow bilen soň açyrça we taýda orsiýetde umumy ýol başlygyny alyp barýar. Işin ýöne göz üçin şol ýanky Igor Makarov öýle. O şoňa şo pul şo firmadan özüne alan puly onuň Amerikalılar suwut edip berýär. Başga ýerden $1 milyard dollardan geçedi. Eger Tur kersen getir welsepi Türklerin $1 milyard alýan bolsa gözegine getirin ýurtdaşlar. Siz şu maha şol Urwan goly hakimet başyna geleli bäri ýurdun daşyny akliňiziň işleýäňiz $1 milyard barmy? Ýok, men onçadan bilemem. Ýöne ile bir adam, bir Türkmeni degişli bolmadyk adamyň ne ýurdu ne öýdi. Ene 1 milyard aldy. Şol üçin şonu sanksiýon spesiýaly girdiler. Şol döwür. Mundan bir 7 ýyl, 8 ýyl oldu. Sonra benäme diýe, soň ITERAny ýapdy, sebäp açyldy da edýän ogurlyklaryny. ITERAny ýapdy, ýene 1-2 ýyllykda indi şo ITERA adyny harplaryny tersine goýup, aret edip şo firmany açýar ýene-de. Ine şu derecede bizim Türkmen halkymyzy samsyk ya heýwan ornuna goýup, ine edebilşim şu diye. O da ITERA'dy, innem areti. Ana. Diýbilseňiz diýin şuna garşy birde. Ine şonu gol çekyp oturanım hana şol Urwan boly bilen ogly hemme zat. Bilem orsiýetiň adamsy. Hemme ogurlan pulum orsiýetdi. Enne ol ýanky Taliban var közüne goýşan ýene bir gezek gaýrat etdi. Reşit Merep'in o Taliban bilen elleşip hawa şonu goý, hani görsün halkymyz ýene bir gezek. Şo Taliban diýil ýa topar bilen bütün dünýä şu neçeli şolary döwlet ýa hökümet diýip ikrar eden. Şonu ikrar eden ine birinji şumal orsiýet, ikinji Türkmenistan. Häzir Özbekistan şol ikrar etjek diýe ýa belki Täjikistan ýa Gazakistan bulan hemmejigim orsun öňüne ýazylyp ýatan satellitler. Şonu o taýda öz başda pikir edýän ýa ýurt dölendirýän ýol başçyly ýa prezident ýa ýene görlähet işlat ýok. Şo Putin näme diýse şo bilen. Ene gelipdir ene ikisi elleşip durlar o bira ene o ýanky islamçy o taýda gyýdganylan hak hukugyny ýere sokdy. Bu bilenem gelip ene doňuz etynip ara içip beren bilenem ikellep talamlaşy. Demokratlar diýsene hamra da. Koşodurlar içinde demokratlar diýsene. O sawal ýatlatdyk. Ene abada jiba şappada suppa. Ine pul paylaşygyny serip bilen bolup bersin. Bir-biriniň elinden tutup. Hana. Ine näme edilýär şu zatlar? Putin buyruk. Hamra sizin getýän oglanyň elinden tutarmy beýdip? Yo bizem tap oglanyny ýurda baramyzda görer Reşit Merep'in. Diýjek bolýan adam ine bular diňe pul paylaşyk üçin edýärler. Muňa Putin gorkozma berýär.
Bulan özüne gerekler. Eger birden bular yurtdan kaçmaly bolsa içine ýanky bir Taliban sokup kaçacaklar. Yurdun içi bulaşar ýaly. Ýöne bize çörek ýeň tämizden ýemzäge. Indi bulan edip oturan oýnuna ana Amerika ýem jogap berdi Donald Trump'ın administrasiýasy. Şu Talibanyň ýolbaşçylarynyň garşysyna bu ýanky bir öňkü ýeme bar, terrorist Owens'dan atylyp öldürildi. Bin Laden. Şoňa goýulan, şoň kellesine goýulan baýrakdan bir näçesi ýokary baýrak goýuljak diýen şu adamlar. Ene bilen, ene özün biz bir tarap diýip ýurt diýip yglan edip beren jenaýatkar toparam baryp olar bilen ikellep salamlaşyp ber. Ondan biz nähil düşünmeli. Biz nähil şular kabul etmeli. Biz nähil millet, yurtdaşlar, men size ýüzlen baýdan seredin bilen edip oturan oýnuny. Erti sizin hemme ayal gyýylaryňyzy hemme başyna biron çöklep ılımsız bilimsiz kör öýden çykmady ýaly ederler. Olara geregi şol. Sizem indi Türkde oturup Allah janyna Hudaýjan. Näme Allah'ın sizden başga işi ýokmy? Ýa-da Türkmeni seretmelimi? Haçan Türkmen öz kellesini işledip, öz göbegini öz kesjek, ýa öz agysyny öz aglajak. Bolla bir çen bolla 35 ýyl oýnap otylar. Ana şularda rahim şehpagat barmy Türkmen anaýdy? Ine bolýan zatlar şol, ine jogapçy şol edip oturan ýönüne ana Donald Trump'ın administrasiýasy aýtdy näme etjekdi. Ondan bu Türkmenistan naklar bağışlanır mı ne bular? Bular ýeme Orsiýada dol ýara berip oturan adamlar erti bulan emmesi ana jogap bermeli Ukraina halkynyň öňünde de Ýewropa döwletleriniň öňünde. Nire geçsin bular? Hiç ýeri. Men ýa aýtdym, şu 5% şolong ähli ogurlarynyň 5%-ni şolar baýrak hökmünde ogşurulsa ýörüse guramalar var şolar ýerlap beren. Şol ýeterlik Türkmen bolup ýerlemek gerekkä. Var guramalar. Ýönesi Türkmen halky bolup şu meseleni çözeýmeli. Çözmeseň ana boljagyňyz şodur. Owens'dan ýagdy 5 ýyldan bolmasa da 10 ýyla ýetmän başyňyza gelýär. Gelecek görünüp durala. Görünüp dura. O da aýtdyk. Näçil ber aýdyp Türkmeni dürtmesen duýmaz ýa. Eleme deşik etdik. Türkmen ağa enlam janyň aýdyp. Haçan oýunjak sen bu gaflat okusyny. Bir bolgusy da adamlara bir 100'den 1%dem ýok şu halk horlap oturan. Şolara tabyn bolup nene edip ýaşaýan. Men şoňa haýran. Hani bir da barası da gaşan Türkmen. Yine de ol näme göröw atamyz näme ataňyz barmy? Bolup oturuşymyz şu boldu. Bokumyz oýnap oturýar millet bolup. Ne gelip düşen çukurmyz şu. Näde çykmaly bolsa gelin çykalyň bilelikdi. Men şonu aýdym. Ya diňe aýratyn adamlara galypmy ýurdun, halkyň, döwletiň, milletiň gelejegini aladasyň etmek. Siz nirde onu? Ne mesele şutaýdy, söhbetmi? Hani onu jogap bar bolsa geçeli hawa sonra biraz tırlar. Sonra ýazmakarlar näme? Ulug adamlar var. Hemmägidin kiseňide bereket watandaşlar. Illeşler minnettar emmägiden. Sağ olun. Edýän kömeginiz üçin. Arada ulug adamlar var. Türkmen goşu dura bara diýär. Her bir adam öz başarınca işini etse, el kömegimi, dil kömegimi, hereketmi, bereketmi adamla garada durmalar. Indi yurt bize galdy şoňa aladasy. Şu nesel etmese indiki nesel asla ýolum ýok, ýurdum ýok. Dolanary, watanım ýok. O dogry bravo diýen bir illeşmek bir zat ýazdyr. Häzir. Hani? Getireli. Dogry bravo diýe. Awam men bir zat sorajak. Sizin bu taýda bu zatlary aýdyp geçýäňiz de ýöne hiç tolp bolanok. Näme üçin bize gaz berýäňiz? Köp bilýän diýseňiz gidin on başga ýerlere diýär. Köp bilýän diýseňiz gidin onda başga ýerlere diýär. On ýalyk başga ýerlere diýär ýa-ki. Yani berde biz gaz bermek üçin nemedik geçemiz yok. Yani bunu halk bolup gelecek
Yemeğimizi aýdýas, nöwtýas. Eger senem sesini çykaryp bilmeýän bolsaň onda ýat, ýorgunyň aşagynda başga diýip biljek zadymyz ýok. Watan senki däl, watan seňem watanyň däl bolsa, bu zatlara göz ýumyp bilýän bolsaň, wyjdanyň hem çatýan bolsa, başga diýip biljek nememiz ýok. Dogry, bravo, illeş. Yani bir ýerde bir adam, ya bir kişiläne adam, ya bolmasa 50-100 tane adam, sen ýarlar üçin, ya siz ýarlar üçin döwleti, watany gurmak üçin özüni oduň içine atmalymy? Ondan soň size gowdurmuş getirip bermeli. Ýok. Beýle de geçeli. Uflat Ahmetov diýe. Halmura Dagat Ýokgoç Salam Illeşler 2025-nji ýylda nähil tamaňyz bar? Halmura Dagat diýe, ýurt içinde pre-revolýusiýon ýagdaý emele geldimika? Halmura Dagat nädip şu ýyl ýurtdaşynda ikrar edilen umumymilli opozisiýon hereketi berjay edip ýurt içinde täsir edip bolarmyka diýe. Halmura Dagat size soraýar. Aha. Halmada şu ýylda ýurtdaşynda ikrar edilen umummilli opozisiýon hereketi berjay edip ýurt içinde täsir edip bolarmyka diýe. Sawal beren soragyň üçin ýurtdaş bu gaty bu hem gyzykly hem wajyp sorak. Sesim esdilenmi? Hawa gelýär. Ýema şu zatlary biz inni görüp otursaňyzda bir 5 ýylyna şu ekranda sizin öňüňizde şunu çykyş edip aýdyp otur, işlerin gerekdigini, edilmeligini, onuň halk bolup etmeli. Bir adam, 2 adam, 5 adam, 10 adamyň işi. Onsoň şu taýda başlan işimiziň başlangyjy uğruna boldy. Soň hökümet şu uklap ýatan ýaçaykalaryny ýurduň içindenmi, daşyndanmy ene şu işin öňüni almak üçin türlü hilegarlygy, haramzadalygy ýüzürdiler. Ýöne türkmeniň bir sözü bar, bulanman ýa-da durlanmaz diýip. Şo bulanny şolna. Şonun mär 20-nji ýyldan mär bulanyp 24-de gelemizden soň adamlar düşünüp başlady. Kimiň nämede hereketiniň aňyrsynda nämeler ýaty, dilinde nämede ýa kellesinde näme saklaýar. Kim türkmeni aşyk oýnan ýaly oýnajak boldy. Biriniň üstüne töhmet atdylar, beýlekini ýere sokdular. Soň birleşen ýaly bir-birini pyçapda palta şeýdip halky goýmadylar. Şu 4 ýyllar. Enni şu 24-nji ýyldan başlap men alýan netijem bolýar. Biz 5 ýyl bäri gurujy mejlisimizden bar, Milli Harates Komitetimizden bar. Şu döwlete derkar gerek bolan ähli guruluşlary etdik. Beýanatlarymyz bar, maksatnamalarymyz bar, näme etjek, näme goýjak, nähil terde saýlawlar geçirilmeli. Soň şu günkü ýaly şol prezident dolanırşı dip guruluşy saklap goýmalymy ýa biziň teklip edişimiz ýaly parlament dolanyrşyna geçmelimi? Onum ene şol saýlaw deputatlaryň saýlaw bolany şu referendum emes boýunça halka hödür eder. Soň halk şoňa näme jogap berse, şo bilen biz bolar. Ýöne biziň etjek bolýanymyz prezident respublika diýen respublika sözi ýok. Prezident dolanyrşyny asla düýbünden ýatyrmaly. Täze siyasi reformany düýpli geçirmeli. Kanun reformany geçirmeli, sosial reformalar geçirmeli. Halkyň saýlan parlamentiniň wekilleri onsoň aňyrlygyny alyp giderini biz bir topar teklipler taýýarlap goýduk. Täze saýlanan parlament kabul etse şo bor, belki öýler onuň gowsyn tapar. Geçici döwrüň hökümeten bar bizde. Şonu parlament istese dowam edin, işiniz ýer ýok bolmasa başga bir orta çykyp, men programam, men ýanky komandam bizine şeýdip alyp gitjek diýip halka ýa deputatlaryny bilse alyp gitsin. Bizine şu terde Türkmenistan, täze Türkmenistany gormakçy. 5 ýyllap edip oturan işlemimiziň netijesini görüp otyr. Ýuwaş-ýuwaşdan adamlara düşünürse işini geçirmeli. Men iýgime düşdiýlen zat ýok bizde. Biz şunu
Sapara hakimida geçen durmuş yolumuza aydıp berdik. Duş bolan kıyınçılıklamızı, eden işlemimizi, üstünlüklemimizi, son näme boljak, nirde nahil ýagdaý bar, bir topar ýaşlary ýetişdirdik. Onu men aydyp bereýin. Çekinjekler, gaty edilen ullakan iş bary türkmen, talant kan, akylym kan türkmen. Ýöne bizden halkymyzda inne ýa-da kömek gollap bolman üçin şu güne düşdük biz. Şeňmi? Türkmen ana talantly ýaşlar, hana orta çykyp aýdyp otylar öz pikirini. Diýmek, bu milletde akyl bada sürek ýok. Şunu ýörüýte 35 ýyllap ýere sokdular. Men şonçyn aýdym, biziň deň duş ýigitlerimiz şu gün çägäsiňen suw ýaly bolup gitdiler. Näme şu şol depesinden urulup ene şu güne getirdiler. Bir oban o çetinden bir adam ýygnalsa, bu çetinden akylary ağlaşyp eňresip oturýar, ene şert öretdiler. Olam düşnükli türkmeniň bir sözi bar. Kötök güýçli bolsa ýuňazyk ýere gider diýeni biziňki şo boluşy durmuşymy. Ýöne bir halk özüm täzelep bilýär. Bu halk öz geçmişine ýüzlenip bilýär. Onsoň bir türkmen, o türkmeniň gany suwda ony ýöne aktyryp oturýar. Genetika diýilen zat bar. Ol içinde otyr. Bir ýerde çykmasa bir ýerde çykýar. Ene çykan netijem ene suwd edip berdik. 5 ýylla ýurdu dolanyryp biljek, ýurdun aladasy bilen ýaşap beren, gelejege umyt bilen garayan, bir görüşmäge taýýar gerek bolsa janyny ortaga goýmagy taýýar ýigitlerimiz gyýlamy ene ortada. Ýöne bu köpçülik däliseňiz onu men razylaşam. Ýurdun içinde gorluklamady işini başlady. Hany göreli nahil bolýar. Şu taýda ýanky şol aýtdy da Donald Trump 100 gün wagt berýär. Ştaýda şu meselelerini gowgaýyn men söhbet. Şonu awç gaýdyp geçerler üstüne dur geçdi. 100 gün neydi? Möhlet berýän Putin neydi? Olalaşy gazanmaly, gol çekmeli. Başla. Ol parahatçylyk alalasy. Ýöne o taýda jikmejigi ýok. Ýa-ni Ukraina ö territoriýasyny bermelimi? Bermeli bolsa näçesini bermeli? Ukraina halky şunu bermäge taýýarmy? Hana 700 000 adam göpat bolan. Olum nähil adam? Iň bir akylly, bir huzurly ýurdu aňyrlygyna tigirläp akitmeli ýigitler goýdy, göpat bolup oty. Orsiýet tarapyndan uğradylýan türmelerde oturan jenaýetkarlar, alkoholikler ýa gene ýanky masalasynda gerekmejekler, ýa bankdan karz alyp berge borja batarlar. Esasen şolar gelýär. Ýa-da 40 çetdäki ozalam Orta imperiýasyna innelmän ýatan halklaryň wekilleri. Emma ulu şäherlerden, Moskwadan, Leningraddan ýa bir şolar ýaly milionlap şäherlerde ýaşap oturan Ortaň özüne degelen. Dağıstana gidilýär, Çeçene gidilýär. Hani bir başkırt, Tatar, Angarkılar, Yakutlar barada görürüm, edip oturmayır, şol Töwerekde, Sibirde kalklar. Olana men erkek göbekli, ovamızda erkek göbekli galana balık tutma bize erkek kişi yok, bir pana çıkış edip otylar. 3 ýylyň uruşun içinde bulan erkek göbeklisini ýok etdiler. Şon üçin bärde enni Trump'ın goýan sen adamlar öldürüp bermedi, şertname baglaşdy Putin aýtdy. 100 gün wagt berdi. Trump şol ýanky prezident saýlawyna girenne beren wagdalarynyň biri men uruşy 24 saatda tamamlaýan idi. Indi 24 saaty 100 güne geldi. Eger şo 100 gün saýlanan günden alsak, indi 1-nji maýa çelli möhleti bar Putinin. Ya şo gol çekişer, ýa-da onuň Trump aýtdy men nedi. Doly ýanky Putiniň rejimine we Orsiýada garşy dürli sanksiýalar girizjek. Şon üçin ene şu mahal ýagdaý şolar ýaly şertdedir. Ukraina halkynyň ene düşüp oturan ýagdaý şol alym merdimli söwüşler gidip dur. Gije günlük. Orta tarapynyň her gün gyrylýany 1,5 miňden 2 miň eskereçelli orta tarapyndan ölýär diýär. Ukraina tarapynyň azrakdyr. On çaklasak bor, sanamasagym, sebäp Ukraina halkynyň elinde dronlar bar. Olar oşany işledip bilýär. Ukyply millet Ukraina. Enne hana olgun bir ýylda näçe miň diýdi? 3 milyon drone çıkarýardy olar.
Şöyle Aw, 5 milyona köpürdük. Nime ettiler? 5 milyonu yetirmek için bir yılda oyunlayan dronlar. Inni pikir edip görün yurttaşlar. Bir ýylda 3 milyon dron, inni şonun 5 milyona ýetirjek bolsa 3 milyon alamazda da her dron bir adamy ýok edýän bolsa diýmek Ors tarapynyň pesinden 3 milyon adam wepat bolaýmaly. Şeňmi? Eger 5 milyona çyksa 5 milyon adam. Ona da çıkıp biler, ol bir dron bir adam alanak gerek bolsa 10 mäşini eger bir 3 milyona ursa 50 adamı alıp biler. Dronun güýji bar, ýa kuwaty bar. Şeňmi? Onun için plan dron ýypamaýdyk boljak galy. Ýöne inni ýa-ni Donald Trump'ym öz aýgatly sözüni aýtdy şutaýdy. Eger sen 100 günüň içinde şunu düzeltmesen, onu men başgaça çäräni görürüm diýdi. Emma Orsiýet tarapy näme diýär? Onu aýtmak gerek. Onuň salawy ýok diýdi, näme diýdi, beýleki ol Propagandistleri. propagandalary var. Bular agzyna geleni söýüp otyrlar emma Trump'a. Diýmek, olaram öz erkini käkeleýän propagandalardan ýokardan buyruk bar diýmek Putin näme diýseňiz diýin diýip ursat berendir de. Yoksa şu Trump'ın aydany bilen ya Amerikan diýen bilen ılalaşjak bolsa, onu olur beýdip söýme haky ýok. Şeňmi? On şahsiýetine ýetdir. On öň ýany saýlaw döwrüniň Trump'ın aýalyna ýetdiler. Ene şu ortun ede oturan propagandasy şu. Ana innem nämetçegin bilmän geýje gün Ukrainanyň emma strukturasyny bozmak üçin olaryň bombalawaty, bärkilere medwati. Ýöne ılalaşyk, men pikirimçe, öz pikirim aýdýan, ılalaşyk emma Ukrain halkynyň ýeňilşine tarap bolmazdy, Orsiýet tarapynyň ýeňilşine razylyk bolsa edilermekden. Sebäp Ukrain halky gatykän ýetki çekdi, bular öz toprağyny gorap wepat bolýarlar. Orsiýadyň topragyny çalyş edenaklar, ýöne ýalňyş ol. Kurska hany girdiler, awgust aýyny şuna çel çykyp bilenak Orsiýet. Kiýew 3 günde Ukrainany aljak dünýäniň ikinji goşuny ana awgust aýyndan bäri şol bir kizjek toprakdan Ukrainler şuna çel çykyp bilenak. Üstüne ýene de 10 kümmün şu topragy Koreýlarym getirdi. Beýleki döwletler halklaryň arasynda öňkü Sowet Respublikalary hakyna tutmalar bilen bilelikdi. Entägem alyp bilenak. Almadan sebäp Ukrain halky gaty mert halk. Onsoň Ukrain halkynyň ýeňişi bolsa, bize türkmenlere gaty uly bähwit bar. Peýda bar. Gelejegimiz üçin, azat bolmak üçin. Biz Orsiýadyň iň soňky koloniýasy. Ana o goşguda dikilgidi bilen hazy. Şeň tümmäkde. Şu Putinin soň rejiminden Orsiýetden biz diýinip bilsek, näçe çalt taşlaşsak, şonça da çalt biz täze Türkmenistany gurar. Onu men näse şutaýda diýen. Ukrain halky şu öz pedasyny gelecekde şu Türkmeniň halkynyň batda durmuşda ýaşamak üçin uly goşandy bolup durdy. Şu mesela çynlyky we içkin seretse şeýle bolup durýar ýurtdaşlar. Şoň üçin men pikir edýän şu ılalaşyk Ukrain halkynyň peýdasyny bar. Wagtlaýyn ılalaşygy gün matara murady edýär. Olaryň görüp oty. Putinä şumar birazjyk dem almak gerek diýinjal täze ýarag döretmek, köpertmek, soň ýene de çözüşni dowam etdirýär. Şu wagt tutmak üçin şu gün şertname baglaşsak bolýar. Olar nähil şertname? Men şuma basyp alan ýerim menki galanyň Ukrainanky, ýöne bulara saýlaw geçirmek bolanak, NATO girmek bolanak, Ýewrosoýuza girmek bolanak, goşun saklamak bolanak. Sen kim beýtdir o üstüne agalyk ýa welilik eder ýaly. Ene imperialistlaryň ene alyp barýan siýasaty şol. Olam dünýäde iň soňky imperiýa şu. Şolar ýaly wagşy. Hany oğlum görkezdiň diýmedi. Girseler, seretseler ýurtdaşlar. Ýetir düşen adamlar it atan ýaly edip ýerde adam atyp öldürdiler. Ýerde ýazyly ýatan adamlar. Binahil millet bolýan soň ortalar. Ön kuruşda da şeýledi, onun arqada da şeýledi. O türkmenler Gazawatda da şeýdip öldürdiler, özbeklerim beýleksinem. Ana soň ikinji jahan urşunda da şol Semyon Budyonny diýip biri bardy, o murtly şeýle. Pişke ýaly murtly. Ine şoňa atly goşuna diýip türkmenleri uratdylar. Ýanky ýomadaty bilen ýa ahal tekaty bilen. Pulemyot bilen tankyň öňüne. Mesarupka taşladylar. Şonun bir atly ýygyny
Türkmenistan'a dolanıp geldi mi? Hani tarihçiler görkedim? Yoga. Yoga. Kırdılar Türkmenin hem gölüne. Düşenin ine orsun hasiyeti sol. O varsanı da şey ettiler. Näme üçin Türkmen ýa-ki Türkmen musulman batalyonyny döredip ol Aminin köşküne adyrtdylar. KGB'de ýeňsesinden nur. Men şaýat da bu zatları gördüm, özüm görmesem gören adamlar aýdyp berdi. Ha? Gorsalmady? Ýesir düşen ýemeleri bu ýanky bu näme mujahid diýede olar orsun garşysyna ýasabat goşunyň garşysyna urşarlar tutup arkasyna daňylygy şyndandyň aerodromyny men gulluk eden ýerimde. Soň bular samolyota minirýän Irakdan bellide. Soň bir içkili bir aýdyp berdi o SSR ýyzymyza dolanyp gelip. Ay bulary diýär şol Antaydip samolyotda we An-22 ýa An-24 o gün gogrun samolyotda. Şolara minirýärler el götüne daňylygy. Soň samolyot uçup gitdi. Ol dağlan depesinde günni guşdam nirdem adam aýagy sekmeýän ýerde samolyoty dik ýokary galyrýardy. Ýyzym nakly lüg açýar bulara meni ýanky kartuşka dökülen ýalyny gaýdýaly gaýalamasyn. Olorun itawşod şammaly. Ine şeýdip bular ine garşy tarapyna gardylar. Olum dogry. Ondan sonra taýda owalardan ogurlan gyzylymy, altynymy, kömüşümi, gylyjymy, gadymy zatlarmy bulara ondan ölen adamyň mesela tabydy diýip içinde hiç tat ýok. Ine şeýtdirip ine Orsiýada daşadylar. Owan halkynyň ýanky bir basylwalynyň gymmatlyklary. Olanmaly. Ýa-ni aýdylmaly. Ne şol halk, ne şu kun Ukraina halkyna zulüm edip otyr. Yalanmy? Ondan gollayan Türkmenler var almada. Yok Yo, biz ýöne köýer aýdymda, biz öz jelladyna aşyk bolup oturan bir millet, bir jadylanykmy, bilemek näme bolan. Gözümüziň öňüne ýorka bagladymy, gaflat okusynymy, bir gün bolan adam ýaly bilemek men adam şu geraýyndan mı tiryekden doýanlady şeýdip şular ýaly bir bihuş ýagdaýa gelýär. Men bilemek näme üçin halkymyz şu ýagdaýa düşdi. Ay menim gulluk edip gördüm ha hemme ýerde. Bir mert ýigitlerimiz bardy. Han bular nirasiňdi? Ya şolardan dogan çağırır, hani şuun kuun, ne senden duşlan. Ya senden ulraklar. Yoga, söhbet be. Bular sesini çıkarmaz. Maňa degen meseleler bolýar. Ya sen nire gitjek degilmen, ana 35 ýyl düşen günümüz. Men döwrümde biziň en atalarymız ay barman görünmen hawu. Niýaz Omarly ýa-ni altyn asyrda ýaşar. Gölöl sygyr berjekdi. Mercedes durar her biriňiň gapyňyzda. Ana olara o nesile şeydik gitti öldür duğlanını. Onun malollara men neselim hani bularım sesini çıkarman ötü. Indi bizden malollarım hazır sesini çıkarmasa ondan sizden malollara asla yurt yok. Yine bir birbirine Türkiye zincir bolup gidip oturan nesilimiz var. Kim yırtmalı ya bölmeli ya yolmalı şu zinciri? Biz özlük barımızın eýesi dälmi ya? Ýöne men bir zat bilýän, şo 100 günden soň bizim taýýar bolmaly ýurda dolanmagy. Ine. Gorluklar sizden hemmäňizden haýyş. Beýle ýigitler size daýdýan, şuun kuun. Şo 1-nji maýda, şoňa şeýle Putiniň bellisi bor, beýle kilen. Bizimkiler diýende, bizimkiler hem däl, ola Türkmeni nämesin degişligini bilemem. Ýuwaş bulara mana gaçyp başladylar ýurtda nira urunjagyny bilmem. Siz taýýar bolup, hani görelim. Her gün her saatda taýýar bolmamyz gerekli olmaly. Ýigitler size men akopdan çykyn. Kime degişli bilýänsiňiz ödüňiz size men ýorganyň içinde aýalyňyzyň sırtyna giydirip ýatman. Ýeriňiz ýetip gelýär. 1-nji maý. Şeýle diýip aýdaly häzir öňünden ondan galyndady şu bolup geçýän wakalar, syýasy wakalar netijesini aýdar. Menim size başardygymda saglygyma göre hepde de bir gezek, 10 günden bir gezek şu ýurtdyň daşyny dünýäde bolup geçýän syýasatda Türkmenistany näme peýdasy ýazýan bar, onu umumy gurbumyň çatdygyndan ýetiren. Şonu aýdaýyn. Başga sor. Ekranda görýän suratymyz bar. Şunu başda aýdyp geçecekdim ýöne ýadyma düşmändir. Ine Kurban Gulüme onu
Senin sözün var ya bu iki vatanın arasına salam berýänler diýip aýdýardyn. Ine bu Putin öňüne näde otyr? Näde dur şu wagt ýagdaýda? Türkmenler Gurban Gulynyň öňüne eýilýärler. Gurban Guly Putin'in öňüne eýilýär. Ay ho, niye altın elini ayağını osağa oturan haramdadıdan da näme garaşmaly? Olarda mezhep yok. Şey mi? Onu Türkmen Hasan erkek kişi erkeğin elini osattır. Ya bilem da. Bir qarry daýda bor, enen mor ya bir şular ya oňum diňe gerdenni bir maňlaýyňda girerdin. Ay şoňa güla berýärler halmada erkekler bilmedem. Allah ne ay bolýada men o zatlara girmeýin onu. Bitkeşik soraw ýok. Halmada şu wagda ýöne. An aýdonlar sen Floradanlar var. Floradanlar minnettar emmäňide. Sen ne diýleşmediň adyndan diýip umyda kardeşimiz uğra tuttur. Yeni bir ýatdyr şu ýerde. Kulýyna päşal drone almaly haramdagy ýok etmäni diýe. Aha. Häzirki wagtda drone bilen almalymy? Pasport adam bilen almalymy? Garaz bu halk bir zat edip adatlar çykmaly. Yani halky Türkmen halkyny islenlik ýol bilen garap otýarlar-da halmada. Şuna maýdyp geçerli ne? Ýakynda Türkiýede ýene-de bir 9-10 sanyk Türkmenistan watandaşy ýa neme galplaşdyrylan ýa 50 ýaşany spirtli içkiden ölüp, içip öldü-de. Bunam ýygynaman gün ýüzünden gizlemäne finansiýarlar. Şu wagt Türkmenistanyň goşadyrna içine hökümeti. Türkmenistanyň ýa resmi nemelerinden, habar kanallaryndan hiç bir neme ýok. Bilgi ýok. Habar ýok şularlar hakynda. Halkyň häzirki hal ýalda ýakynda da umumyň. O ýerde ösüş boldy, bu ýerde bu ösüş boldy. Ýene o ýerde o guramalar bilen gepleşik boldy. Bu ýerde bu guramalar bilen gepleşik boldy diýilen şolar ýaly habarlar bar da, ýani bilen islenlik bir saýtlaryna we neme habarlaryna seretse. Yani halkyň ýagdaýy hakynda ýa şu zatlaryny şu bizim gurrun neden nemelerimiz hakynda gurrun eden adam barmy häzirki wagtda ýurdun içinde? Ya näme üçin gurrun eden oklar, ya näme üçin gurruny ettirden oklar şu zatlaryň? Ne siýasaty goşulman diýilen gurrunlar nereden çykýar? Ine şular ýalyk ýerden çykýar. Bular arkaýnyk bilen owurlamaly ýurdun ähli baýlyklaryny. O halkam bu zatlara sesini çykarmalylar, bu zatlar bilen iş bolmalylar, siýasata goşulmalylar. Onan kimler etýär? Kimleriň eli bilen etdirýärler? Ne şu ýene şoňa aýt geçmeli bolýar. Milli howpsuzlygyny el bilen etdirýärler. Milli howpsuzlyk bu esasy jogapkärleriň biri. O polisiýa olar soňkudur olardan aşagda. Yani esasy problem görmeli nemeler ýok, ýurdun gelejegini howpa awanýan meseleler, problemler görmeli guruş milli howpsuzlyk. Ýurdun milli howpsuzlygy. Doğru yeme doğru bellap geçtiğinde enni biz görüşün dörlü yolu var ya uğru var. Hemmesen kabul ederlikli. Bir öz halkını 35 yıllar kırıp oturan, hakimiyeti basıp alan adamları nahil terzi karşılık görketseniz hem siz haklı. Yurttaşlar. Eger şu men aýdýanym jenayet bolýan bolsa men näçegede gaýtdym, öwran, ýene birgede gaýdym. Gelsinler de men suud etsinler, ýa men suuda bersinler. Şular gelip Ýewropada suud edip bersin, özleriniň hakimiyet başyna kanuny ýol bilen gelendir. Şular suud edip bersin, halkyň ýerasy ýersi baýlygyny erejeli o satyp şondan gelýän emme adam ene halkymyza rowa görýän ýa-da bir ýerde hazina basyp goýan. Yoga. Erti şu hökümet getse bizine yurda varsa, şu emesinin gaznasynyň ýa hazinasynyň için süwselämizde de şu pornyň deşiginden ýeke şaý çykmaýanyny. Rahat ýok içinde. Bakjan millet mensede çanlygy baýdýan, o bir akyňyza aýlanaýyn indi. Ol şäher diýip gurýanyň duruşuna beton, hiç zat ýok, olun bir owany açypdyrlar. Bağışlan var birden men ýaly ýaşular adam şu owan bir çetinden girilgesinden girsen plan jaý tapmalydy daňa tinça tapjagan däl.
mihman yerim ya öz öýümi. Hemmesi iki çağıyalı bir-birine meňdes. Düýbünden diňe beton. Beton jay adamyň saglygy üçin ziyana bütün dünýä subut etdi. On semente Türkmenistanyň önüne bir şolun harjatýan armatur, şypra möýünden boldy. 5 aya gurýarlardy, 5 milliona satýarlar mesela. Ya $50,000. Onum Türkmen ömrü üçinçe tölemeli. Onun diňe şol akylly Aşgabatda şoň töweregini galan millete silalaýsyn. Bulan aladasyna däle. Näme şu zatlara razy bolup ýaşaýan? Aýdaýyn ýurtdaşlar. Menem hayran şu bolup oturan zatlar. Bir inni oýanaýyn ýeterli wa. Şoň üçin aýdýar. Ene şol 1-nji maýa çeldi Trump Putin'i möhlet kesdi. Bizim ene 1-nji maýa halka ýüzlerine soňa çeldi taýýarlygyňyzy görün. Yerli ýerden. Şular sabotaj edýäňizmi işini hiç taýdan üpçüne deň zatmy? Yumruklaşýaňyzmy? Söz bilenmi, dil bilenmi? Arda ýazýan, ugradyň şu ýurtda bolup duran zatlaryň video suratlaryny. Biz ugradyň, başga ýere ugradyň. Goýun ekranlarda. Kime rowa görýän bolsaň, kime ynanýan bolsaň, şo ýerlere ugradyň. Men hiç açan aýdan ýerim ýok, diňe biz ugradyň. Biz bar ýa biz plan ýok. Bizim siziň biriňiz ýetgeşik bermez ýok hiç ýerden, hiç kimden. Biz hemmemiz deň hukukly. Ýöne diýjek bolýan adam şu şeýtirip şu ýüze çykaryp durmaly. Bolýan zatlar aýdyp durmaly. Seredin bilen ele bolup otursun. Ola halky öz öňünde diýde çöker ýa, gurban boly. Ondan öňünde ol ýarynjaklap beren Reşit Meredov bar. Maňa oň tarypyny ýetirdiler. Şu gije sagat 1-2 çellem öz kabinetinde oturýan bolsa, şu Türkmenistan daşary işler ministrliginiň bir adamyň öýüne gaýtma haky ýok. Hatta şol tam süpürjüsine çelip oturmaly. Şo çykyp gidýänçe şu binadan. Ol oň içinde näme işledi? Ara üstümi, teriyek çekdimi? Ya jelep bilen yatıp turdum bağışlan böyle. Ýön döwletiň işi däle Türkmenistanyň näme iş edilýär? Sagat gece 2-3 çel oturur ýa şu kabinetde. Pul sanýan bolmak mümkin. Ol ogurlyklary. Şo çykyp gidýänçe ministerlikden hiç kim çykyp gitme hakkı hukuky ýok diýär. Bulara uzaklyk müňüňni eňilip salam berýär. Onuň oň eline oň öňüni eňilip iki satana salam berýär. Olaryň soň öz ornuny özünden aşakda akylary. Ene bir towuk ketegiň ýemesi iň ýokarsyny horoz otdy, aşakda akylyp üstüne sıçy, aşakda akylyp onuň aşakda iň aşagyny dine halk ene şol ýanky en namını yankı yelek kalmadık ütül lütü çıkan halkımızın üstüne sıçralıyor. Ne bilen ne sisteması şu? Her Putin'in önüne bolup dursun. Yazılıp ýatyr. O yazılma näme? O şulatlara boyun bolunsaň Putin şonu goýdy. Şulatlara boyun bolunsaň şu özünden beter samsyk bolunsaň ol dikilge gazyk ýaly ol ogly bar. O Veselka ol mena o Veselka diýär. Eginde diňe kostum bar, galstuk dur ol elin şeyden bar. Näme bar aňyrdy? Ene şu heýwanlara bagyşlan bol heýwanyň tede gaýrylary diýen. Tabin bolurluk bir prosent önüm bar mı sizde yurttaşlar? Şular halkı yurdu devleti milleti düzeldir ya kömek eder yardım ver gol uzadır diýilen sizde bir umyt ya düşünce bar mı? Yoktur. Yok bolsa onu näme da gotirsin? Siz näme şulardan gorkup ýaşamaly? Olar ýa gorkup başlady, gorkup omatylar. Ýöne bar gorkýan zat haçan halk ayağa galyp titrep otylar. Bulan ne şol arkadagyny şu berde öňünde eňilip durar. Hana Putin gitdi oturdy. Putin tutardy bilenki. Başka ne arka duracak adam ýok. Ya ormada gaçyp gidäjek ka Fransiýa, emme monarka paşalygy bardyr bir küçük. Evet, sonun başı Albert ikinciden başı şundan salamlaşsak adam ýok. Düşen bir halky bir zatdan alamy plan patşaň ýanyna bardym diýdi. Ama özüne patşamy nämämiz şahsa owadymy diýip götüni ýalap bererler we ol çygyryp aýdyp bererler. Ýurda baran siz bilen başga çöwürleşer halk. Bolýa. Edber Eliandro. Ýöne bağışlaşmasak ýokdur. Ýene bir ýerde gaýdyldy.
Ay bular şu halmıra da şunu aytıp geçeli. Bizim merdan mukommetimiz şu alınıp gidilenle yurdun içine uğurlanıp alınıp gidilenle. Hı? Şoň telefonunyň üstülen çağıran adamlary bar. Şolaň birisinde aýyn sen habarlaşdyň şu merdan bilen diýip ýa şola öýle habarlaşdyň diýip bakynna bir şeýle dep ýalar diýär-de gurrun var ýa şola bilen gözi. Hawa. Siz diýä bizi öldürjek diýäňizmi diýip aýdýamyşyň. Bular bizi öldürjek diýip aýdýarlar diýär. Sen şu bizi öldürjek bolýanlary gollaýarmy diýämyşyň. Bizi öldürjek diýämsä jogap bererdiňiz diýär. Eden işler bilen. Ustada Cemil ayel halmra da ana neme demek geldi. O Lukashenko da 87,16% bilen 7. gerek prezident olya. Buna näme diýmelindi? Hava geldi şu var. Bolsun. Onu ýaly kartuşka prezidentim gerekdir o Belarus'a. Bolsun. Men ýöne köýraýdym dünýä düňdörli diýip. O irki töwrün siýasatçylary ýok. Men ol 70-nji 80-nji ýylda gören bir dinleýän eşden adamlar bir ýeri sözi ornundan kan ýok. Indi şol ownap gutar. Hep bulardan halk soranak, şeňmi? In esasy betbaçylygymyz halk şolardan hasabat soranak. Hani şu Lukashenko'nun bolýan bizim heýwarlymyzda da oturma. Şu Lukashenko şu Ýewropada şu öz ýurduny edip oturan beýdezgünçiligiň ýa jenaýatyň birje günne edip görsin seri soň şu halkyň nädişin. Şoň üçin hana Slowakiýa halky şuman aýagy garly. Gün bolyp öz ýemesine premier ministrni. Hawa. Durber ente bilenem hasaplaşarlar Orban nipem var bu yankı benger yankı o dilekçi olar ýa atageda ýal bizde şey diýerdiler o baran ýerine pullap aýlanıp beren o annoň indi ana Gruziýada akalar entägen bu toranak indi häkimet ikawer öňkü prezident gidene Zurabishvili Tbilisi ýa-da kabulhana açdy. Ana istesen oň ýanyna gidin, istesen men ýanyma täze saýlaw geçirilýänçe men ýurduň içinde diýip aýtdy. Ana. Onun için şol 100 günün içinde bellesi var, bizim tayyar bolalım ya yokman o şol birinci maýdy oturman ertiden başlap herekete geçin orluklar öz etmeliysiniz, özüňiz bilýäňiz, ýeriňizde, ornuňyzda. Esasanam ana nebit dağçılara aýtjak bolýan sag bolun edip oturan işlerinde ýigitler soran hasabaty. Soran egni pawollardan. Näme üçin beýdýärler? Näme üçin halk şuwuna düşdi? Bütün halk soram bol diňe bir ýerde bütün halk aýtdy. Aýdyp oturda bizini habar geldi da şu taýda bizini köçe çykaýmasak başga ýolumyz ýok diýip. Çykyn. Näme sähetligine garaşyp oturýar. Edin öz etmeli işini. Etdiňiz de 89-njy ýylda. Nebde aglar. Sizden bir hepde soňa maşgawat alyp götürdi. Ne? Näme üçin şuny edip bolan akşadatlar? Men näme üçin şey diýip aýdýan, söhbet men öňüme gösen topragym şo taýsy. Men şo halky bilýän, tanýan, eden işlerini bilýän. Men şoň üçin diýip aýdýan. Beýleki Türkmenistan 4 günjünäk ilatym şulardan pessäler. Yani şulara hiç açan yol verilmedi de. Mesela zamanında yıkılan dövründe de. Yani bu berdäkilen o zaman paxta bilen üstü basılmadı halk Balkanın kılar. Şey mi? Hawa. Kaka basarak bilen. Şey diýip aýdy. Şonçu edin elinizden näme gelýän bolsa ursat hakyňyz bar. Bolýa halmra da wagtymyz geldi. Wagtymyz ýetdi. Bolýa. Hani göreli Tamamlaýaly. Trump o taýda näme diýär birinji maýa çeli. Biz bärde näme diýär hiç tatdan çekinmen yurtdaşlar ruhlarında öz etçek işini özüňiz bilýäňiz. Plan zat etip biz aýdyp otursak onda ýalňyş bar. Her ýeriň, her owan, her şäheriň, her etrabyň, her welaýatyň özüne degişli öz boluşly ýagdaýy bardyr. Ýurdu sökönmeler diýse şo ýurduň adamsy ýaşaýan toprağyndaky problemany bilýän, şo problemany döredýän jenaýetkarlaryň tanýan. Men size başka işlerde aýtmaýyn. Galan da adam özüň üçin.
Sağ olun dinleýäniz üçin, söhbet çağıranız üçin sağ ol. Sağ Ýurtdaşlar. olun, da gelip gatnaşan üçin minnetler. Bugün biraz ya dogran bolsan çağırdım seni. Ay Gatnaşmaz. ya däl biraz saglyk emez 4-5 günler horlapdy bolýa. Ýurda barar. Karasy Allah, yurda var man kemçiligimiz bolmadylar. Yok. Şuňça saglyk ederim. Sağ olun yurttaşlar, kömek ederler, gollap bererler, dinleýärler, oturun, netije çykaryn, bir özara maslahatlaşyň. Yurt sizinki, yurttaşlar, halat etmeň döwri wagty geldi. Ol ýa-ni şol bir ýazypdyr, men dol jogap berip geçmedim da şol birleşmeň wagty. Ana geldi, 24-nji ýylda. Biz bir birleşme diýmek, yurttaşlar, biri bilen gojoklaşyp, ýa ene bir çukura tüýkürip hareket etmek değil, beylikler basmak için. Şu bir uğra tarap, şu taraf seyrediyen, yani adamlar gidivermeli yoran. Şey mi? Ol hükman, serkerde sayılan, şunu şey etmeli, bir adamın ağzına seyretmeli, yok. Olur ya, düzgün 20. asırda bolma hakkı yok. Näme bolup biler? O saýlawlaryň üstünden halk saýlaryny bolup biler. Onun bärde şumar halka ýetmän, döwlete girmän, ýurdun içinde milletiň arasyny bolman, men planlaýmak ol bir ahyryna adamyň işidir. Mene şeýle diýip düşünýän. Ýöne elden gelen kömegimizi ýetmeli. Hereketimiz bilen düşünüşimize göre. Onun için ana birleşik adam diýänimiz, şol bir ugra gitjek adamlar aýly saýly bolup başlady ana görýäňiz da. Men ana Çehyýa baryp gaýtdym. Geldi kärdiň ýanyna, Akýörekden gutlawyň beýan etdim. Beýle adamlar bar, ýene de bar, içinde daşynda. Ene şeýle edip gidip otur, ýoksa biz birekden biziň geçmän oturan gönümüz barmy? Ýok. Diýmek adamyň edýän hereketine göre baha berilýär. Şolar şu meselede 8 ýyllap görüşipdirler, netijany gazanyrlar. Ine şol netijesini begenýänler. Biziň halkymyz 35 ýyllap sesini çykarman oty, şonçynam netije ýok. Men şonu aýtmakçy boldum. İşlen hereket edin, netije görkezin. Biriňiz görkezseňiz, bir owada beýle kowada aklarym aýdar. Hani ol owada şey dipdirler, näme? Biziň näme elimiz gysgam ýa dilimiz. Göreli bolarsyňyz beýlekelere. Men şonu aýtjak bolýar. Onu hükmen belli bir adam etmeliler, halk etmeli. Yani oturun, oylanın, pikirlenin, özünüze gerek neticeni çıkarın. Dinleýäniz üçin sağ olun, töhbet, sağ ol gelen üçin. Sağ olun. Görleşme. Abdurrahman ham, ýazga geçiren üçin, onu da Taňry ýalkasyna aýdýas. Toýunda sağ ol.